Gün efirimize başlayarız. Salam mehriban oğullar, idi dilleşler. Akşam olanlara akşamı hayırlı olsun. Giyce olanlara giyeceğiniz hayırlı olsun. Yanı turup oyun gören sevitlerde, yurtlarda yaşayanlara ertiriniz hayırlı olsun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasının Türkmenim kanalynaky gün efirine başlaýas. Tehniki säwlükler sebäpli gün efirimizi wagtynda başladyk bilmedik. Köp saýlanşyklardan soň inha şu wagt başladyk bildik. Şoň üçin Türkmenim kanalynyň adyndan hemmäňizden ötünç soraýan. Bugünkü söhbetdeşigimiz Türkmen şagarlaryna edilýän zulumlar we geljeğimiz. Bugünkü söhbetdeşigimiziň esasy temasy şu. Muňam sebäbi iki tane Türkmen şagatyna edilen zulumyň halk köpçüliginiň arasynda uly seslenme döretmegi. Birinjisi, eýem ençe aýdan bäri Owganistanyň Demirgazynyňky ilaty 6 milyon töwereg bolan türkmenleriň arasyndan Abdulrauf diýen bir oglanjyň mektebe barýaka alınıp gaçylyp, zamon alınıp, zynjyrlanyp, gözü daňylyp, videolarynyň ýygyderli ýagdaýda en atasyna iýerilip, ogala 1 milyon soňam 1,5 milyon şondan pul islenmegi çağın ýerine. Şeýdip türkmenlere batyş edilmegi. Bu ençe aýdan bäri dowam edip dur. Owganistanyna, oň ýanyndanam ýa-da ýakynna Türkmenistanyna ilhinç bir jenaýatyň üst açyldy. Sport bilen meşgullanýan, düzdo bilen meşgullanýan Süleyman adly oglanjyň Türkmenistanyňky diýdim zorlugy, rejimiň menmenligine, zalymlygyna, şolaň ýasama şöhradyna, şolaň häkimetine boyun eňmän, öz güjür gaýraty bilen ýeňiş kazanmagy we şol ýeňiş kazanmagy sebäplen, boyun eňmänligi sebäplen gaty erbet ýagdaýda urulyp, ýenjilip, şehit edilmegi. Inha şoňky biziň esasy şu ýerde jemlenşip halkyň öňünde gün efire çykmamyzyň esasy sebäbi. Şoň üçin men ilki bilen häzir söhbetdeşlerimizi tanıştyrmazdan owul Süleymanyň en atasyna Allah Taala'dan sabr dileýän, Allah rahmet eylesin, gyzy ýarasyn, adalat yerini tapsyn diýen hemmämiziň aslynda şular ýalyky türkleň aýdyşaly başymyz sag bolsun diýe ýatan ýeri cennetden bolsun Süleymanyň. Süleyman hakykatdanam türkmeniň boyun eýmeýän erkin ruhunyň simboly hökümine ýasama şöhrada boyun eýmedi. Oňa aýdylany sen ýeňilen ýalydyk görkez idi. Ýöne Süleyman tutuş diňe Türkmenistanyň däl, bütün dünýadaky 35 öz Türkmenistanyňky türkmençe dilinde gepleşen 35-40 milyonluk Türkmenistanyň dilinde gepleşen türkmenniň boyun eňmeýändigini, adalatyň tarapyndadygyny, hakykatyň tarapyndadygyny suwut etjek bolup şehit boldy. Jaý jennetden bolsun. Inha bugünkü Türkmenim kanalynyň çağlarymyza edilýän zulumlar we geljeğimiz atly gün efiriniň mehmanlary ýaşulymyz Türkmenistan döwletiniň Türkiýedäki we Israildaky adatdan daşary dolu ygtyarly Owalky baş ilçesi, häzir bolsa Bozgunlukdaky Respublika Partiýasynyň ýol başçysy Nur Muhammed Hanamow. Nur Muhammed aga, gün efirimize hoş geldiňiz. Sağ olun, çağırınız için hemme dinleyenlere selamun aleykümler, hoş bulduk. Şeýlede söhbetdeşlerimizden Türkmeniýa Birleşiň hereketiniň ýol başçysy
Zenan, Çemen Öre, Çemen Uyo, sizem göne firmada hoş geldiňiz. Hemmäňize salam. Hoş gördük. Söhbetleşlerimizden tanymal garajdan aktivisti, habarçy hem jurnalist Rozaway, sizem göne firmada hoş geldiňiz. Hoş gördük devlet. Hoş gördük Türkmenliğimiz. Şeýlede bugünkü söhbetleşlerimizden Demokratik Liberal Partiýanyň ýolbaşçysy Azat Gaýtbaýew. Azat Gaýtbaýew, sizem gepleşiňizde göne firmada hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Esselamu aleyküm hormatly izleýişler. Bugünkü mehmanlarymyzyň, söhbetleşlerimizin iň soňkysy ýaş işçi aktivistlerimiziň wekili Gorkusuz senem göne firmada hoş geldiň. Salamu aleyküm. Hoş gördük. Mikrofanda onlar edýdi illeşler. Men hemişe bolşaýaly sözü, ilkinji sözü ýaşulymyza bermek isleýän Nur Muhammed Hanamfa. Nur Muhammed aga, inha sizem eşitdiňiz, gördüňiz şu biziň erkinlik türkmeniň boyun eýmeýändigini subut eden bütün şu ýurdun içindäki daşyndaky türkmeniň adyndan şu türkmeniň boyun eýmeýändigini, hakyň, adalatyň ýeňýändigini, hakykatyň ýeňýändigini subut eden şoň urnuda şehit bolan, jany pida bolan Süleyman şu waka siz bir tejribeli diplomat hökümünde, bir siyasatçı hökümünde nähil baha berýäňiz? Nur Muhammed ağa, söz sizde. Sağ ol devlet. Bu hakikaten bir akla alınmayacak katı ağır yağdı. Katı emretler. Umumi Türkmenistan'a adamın canı hissat değerliği belli da. Yani ulu adamlar bu arada etken ben buradayım. Adamı erkek olsun, ayal maşgulu olsun Türkmenistan'a rejime yaramayan adamları yok edilýäni birinci edekler yönü çağa el kaldırıp çağını işi ölür yal edip yenecek. Bu vakada hiç kelle gelir yalda. Bunu hiç baka verir yalda. Bu esası sebebi. O adamlar günahkar. Olur hakikaten eden işler için näme çäre bolsa da azel. Ýöne men diýjek bolýanym bolan arkasynda Türkmenistanyň rejimi var. Esasen Berdimuhammedow ödi. Döwlete ýolbaşçylyk etýän adam şular ýaly waka ýol berýän bolsa. Öňüm edilýän Türkmenistanyň halky edilýän erçelik azarlyk, horluk azel bolýan. Ýöne bu çenden aşağı geçen zat Berdimuhammedow öz başarysızlygyny görkezýär. Ýene bir ýerde. Ben aýtjak bolýanym, ana Türkmenistany özi görkezjek bolup, bizim hakykatdan ana bu döwletimiz var, berde sport ýarışlaryny geçirmeli. Ýa-ni ýakynda Aziýa ýarşyny geçirdiler. Başka bir çempionatlar geçirmeyene tayinleyip görkezýär. Oktyabr aýyndan Gültepe ýarşyny, dünya çempionluk ýarşyny geçirjek bolýarlar. Muň hemmesi esasy eýleki döwletlerde edilenne öz halkyna çağalary, sporçulary görsün, öwrensin, hem şolardan göreli alyp özlerim bir yetişsin, bu sporçu var yetişsin diýip edilýän zat esasy. Bizin görýänimiz döwletiň içinde halkdan bir özü şeýle bir talant bolup duran çağany şoňa ýol bermän özüne gerek adamlary öňe sürjek bolup, şolary güýçlük görkezjek bolup, şey öldürýärler.
Bu yöne Hudaý haklasyn bir düşünüp aýdar ýazatdy. Şoň üçin men diýjek bolýanym Türkmenistanda hiç wagt sportam bolmaz. Halkyň ýagdaýym düzelmez. Näme üçin diýseňiz, diňe bir şey kiçi topar. Döwletiň başyna gelip, döwletiň başyna oturanyň daş döwrü näkiler eýeli döwlete eýeli edip halky horlamak, öldürmekden başga hiç bir etýän işleri ýok. Ve Awganistandan haça orlup durzat diýär. O da dünýäde umumy bolýan zat. Gynançdagam, bolmalar zatam bolsa. Ýöne bolýan zat, ýöne şeýdip çağany urup öldürmek. Ol ýöne mene bilenmok. Başga da bir döwletde bağımlılar ýaly zat ýokmy? Ýöne Türkmenistanda bolýan waka or diýene adamçylyk diýilen zat doğru yok boldugy. Näbir azından bir namysy bar bolsa, Berdi Muhammedow. Şu meselen şonu kim edenen bolsa, ýerlemaly, tapmaly. Şolar öz eden işine cevap vermeli. Ýöne ona etmez. Görüm duruverin. Wagt görkezler. Ýöne biz muňulan kanahatlanmalylar. Ya diňe şuňky çykyşymyz bilen rahatlanmalylar. Biz halkara guramalan hemmesine yetirmeli bu wakany. Näme sebäp bilen bolany, näme bolany? Bir onuň aşgabatdaky doktoryň çalajan çağany getirilenine kabul etmediligi. Görýänmi? Bu rejimiň diýene bu doktorlarym adamçylykdan çykarypdyr. Çydamly halkymyz bar. Çydamly, ýöne çydamyň bir çeni bar ahyryn. Näme şu çağda şu rejime boyun eğmejek bolup näme janyny berdi. Halkymyza bir şu täsir etmezmi käbir? Näçe wagtlap çydamaly bu rejimi? Näme üçin rejime garşy herekete geçmeliler? Men aýtjak bolýanym başlan bir açyk bir patron diýen bolmam mümkin bolýany bu waka çydar ýalda şoň üçin adam çyda bilen ok zatlary görüp eşdip. Mene şu wakany eşden günüm gece ýatyp men bilýän bu nähili agyrdygyny. Men öz çağlymyny bitirdim. Şoň üçin bana bu waka has ýakyn, has bol. Türkmenistanda belli zat bolmalylar. Şoň üçin bu adamlar hemme tarap bilen ýurduň içindekilerim, ýurduň daşyndakilerim bir netije gelerler kadip kirýän. Ine men aýtjak bolýar. Sağ olun Nur Muhammed ağa. İndiki söz nowatynda men çemenöre uyamyza beresim gelýär. Sebäbi şu waka bilen baglanyşykly ilkinji maglumatlar diýeli, ilkinji setirler eger men ýalňyşmaýan bolsam Türkmenýa Birleşiň toparyna gelip gowuşdy. Ýöne soň bu wakaň jikmejigi biziň edermen bir ýigidimiz hakykatan hem ustad jurnalist Türkmen ogluň gepleşiginden soň uly seslenme döretdi. Bagyşlan bolan şu taýda men öňkü döwürde Türkmen opozisiýasyna ýaty erwet ziyan eden adamlar öz kanallaryna, kanaljyklaryna şolar ýalyky ýagdaýa duýudaşlyk bildirmegine men bir çynlakay şonu hatap edemok.
Şoň üçin şolaň atlaryny agdajagym däl, şolaň kanalyna görkezlen atlaryny emetjegim däl. Şol adamlarym türkmen oppozisiýasyna beren we berip gelýän, häzirem bermäge dowam edýän ziyanlary sebäpli inha Türkmenistan'daki zalim diktatörlük şu wagt geçecek derecesine yetti. Azı. Şol adamlaryň kimdigini biljek bolýan bolsaňyz bara, iň berkejesi Abdulkulyf Pahiryň kitabyny okaýyn. Çemen öreýi. Inha şu var ilki bilen size geldi. Son wagtyň geçmegi bilen jikmejikleri öwrenilip halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirildi. Inha siz şu waka şu Süleymanyň şehit edilmegini, Süleyman boyun eğmedi adalatsyzlyga, haksızlyga, diktatörlüğün diýdim zorlugyna, şolara boyun eğmedi. Ini şu waka siz bir aktivist hökümünü, şeýlede bir eni hökümünü nähil baha berýäňiz? Çemen öre söz sizde. Taňry ýalpasyn sag bolsun. Birinjiden men en atasyna we ýakyn garyndaşlaryna kuwat we sagyrlyk bersin diýip nemetjek. Mertlik bersin, oğlunyň ganynyň hasabyny alsynlar, hökman. Sud diýen prokuratura, следственный organlary hökman bar tawşyrsalar zaýewleniýa zatlary. Korkmany, diýme, nemetmäni, hökman şo izinde durmaly, şo işin. Näme diýen, men birazrak gaty tolganyp otyn, hemmamizam şeýle birinji aýtjak zatym şu ýerde şu zatlaň bolup durşuna halkyň özü günahkar. Gaty görmem. Men aýtjak zatym birinji jenaýatkar halkyň özü. Geplemän otursa, sesini çykarman otursa, susuzluk tutup otursa şeýle zatlar boluberir. Özüm näçezek boldy? Öňkü ýazak daşyňyzda o çagany öldürüp neme çykardylar, çagany, doglan çagany. Ene sizin goýdy. Başga wagtlary ýene birini öldürdi. Bir topar öldürüp neme edip oturanlarken ýöne hiç kim geplenek. Özüm iň köp jenaýat işleri bolup duran ýerler daşyňyz tarawy. Ol ýerde de ýapylýar şu işler. Hiç kimam hiç zat diýme, etjek zatlaryny etkezýärler, nemeler jenaýat adamlary. Şu ýerde biziň talabymyzy aýtjaktym. Iň birinji zat garaşsyzlyk derňew geçirmek. Hökümetden. İkinci jenaýatkarlaryň garşysyny iş açmak we suda vermek, iş etmek. Üçüncüsü maşgala ve her türlü maşgalasyna her türlü kömek vermek, psikologik tarapyndan, pul tarapdan ve haýsy tarapdan kömek bolsa şonu hökümet etmelidir. Şu ýerde halkam sesini galdyryp goýmany çykarmaly ve ne şugun bizim grupamyzda biri ýam sylka goýupdyr. Change.org diýen nemede organizasiýanyň nemesinde şo Süleymanyň bolan nemelerini şoňa neme petisiýa başlapdyrlar. Ana siz halkmyň, siz korkmany baryp çyk şo taýda goluňyzy çekin, o taýda anonim şertinde çekip bileňiz goluňyzy. Ne şu bize neme diýeňiz, siz hiç zat etmeýäňiz diýeňiz, hiç zat etmeýäňiz. Ana başladylar petisiýany. Barym da goýun. Biziň iň birinji petisiýalymyzda, napример, iň köpsi 500 adam goýun goluny. Näme üçin şeýle zat bolýar? Halk bir zat bir neme netije ýetjek bolsa, özüm bir zat etmeli, özüm hereket et başlamaly. Diňe biz etmeli däl, bizden hiç neme bolmaz, netije bolmaz, özüňizden goşulmasaňyz. Yine bir goşjak zatym ne Gruziýada düýnüňlikde bir gyzjagaz öz janyny kast edipdir. Ana şol ýerde on çykyp özü zaýewleniýa ýazypdyr. Ne şu gyzyň jany neme diýip, wajyp diýip, derňew geçiriň diýip, hem etmeli işleri edin diýip çykypdyr. Näme üçin biziň Türkmenistanda
şu halkara kuramalar hiç zat edenaklar. OBSE olsun, OON olsun, Европейский Союз olsun. Şolan hiç haysam hiç zat yanak. Biz unaka. Geplemen oturuyoruz. Halk olup hiç zat demez, hiç zayıfleniyor yazamızak. Biz neçe yazık sizi çağırdık, zayıfleniyor yazıp başlang deyip. Birimiz hem yazamızak zayıfleniyanı. Başlan. Bir başlasanız zayıfleniyorlar anonim şertte gidiyor. Size korkmak gerek de şu zatlardan. Başlan, sesinizi çıkarın. Bir zatlar edip başlan halk. Men şunu nemetecektim, koşacaktım, sonra yine koşarım. Sağ olsun. Sağ ol Çemenuya. İnni Türkmenum kanalındaki Türkmen çağlarının uçurayan zulümü ve geleceğimiz adlı günefirimizde söz navotunu men garajdan aktivisti Rodovay'a veresim geliyor. Rodovay ine sen ençe yıllan beri Azatlık radyosuna işlep habarçı olup Türkmenistan'ın içinden haber getirdin. Son Türkmenistan'ın daşına çıkmaya mecbur olundan son Türkmenistan'ın daşına çıkandan son Azatlık radyosuna da şol ruhatın özünü Türkmenistan'ın kronikosuna ve belki köp yerlere de gıydiderli ağdayda Türkmenistan'ın içinden haberleri, maglumatları yetirip dursun. Ine bile işlenme urumuzda da Azatlıkta köp vakaları biz Azatlık radyosunun üstü bilen gün tertibine getirecek bolluk köpsünü getirip bilmedik. Getirip bilenlemede de kän köpçülükten seslenme de olmadı, golluğu olmadı. İna şu bipervaylıklan neticesinde inha şuun kugunna Süleyman ýaly bir ägirt Türkmeniň geljeğine bir uly koşant koşak. Türkmeniň geljeğine bir tarihta uly işler bitirecek bir yetkinjeğimizi yitirdik. Şunna da şol perwaýsızlyklan, geleňsizliklen rolum boldy diýip men şeýle pikir edýän. Sen inne bir aktivist hökümünde, habarçy, jurnalist hökümünde şu waka özüň nähil baha berýän? Şu jenaýata. Rodovay söz sende. Devlet söz veren için sağ ol. Uzaldan şu sözümüze başlamazdan uzal. Şol Süleyman yegencimizin yatan yeri yaktı. İman hemra olsun. Cahil cennetten olsun. Allah'ın izinde kalan en atasına da sabır kanaat versin. Ne mi diyeyim? Ondan sonra şu Süleyman yegenimiz bizim için bir yaşlılar, yaş kişiler olmasın. Bütün Türkmenler için şeyle bir örnek koydu. Hele kamillik yaşındayken çağa şeyle bir misal olması gereken bir öz durmuşunun en yaşam durmuşunun en sonku minutunda şeyle bir durum näme koyup gitti de bizim için. O şol özünün vicdanını, ağrını, namusunu yekece bir kör kuruşa bile satmadan, yekece bir zulüme boyun bolmadan canından öte gören vicdanını qorap gitti şol çağacık. O mahrum oldu. Bir rejimin elinde mahrum oldu gitti. Ama biz bundan hele şimdi bu zatlardan biz özümüze edil şu gece gündüz bile misal örnek aldık mı diyersek elbette biz memnun kıynandırıcı olsa aydı bilecek hazır biz her şimdi hiç bir bundan özümüze ya daşımızdaki dost yarlarımıza bile bir örnek alabilmedik. Sebep ne için diyeninde bu adam öldürmek ya çağlarla bağlı olan cinayet işleri çağı ölüm bilen bağlı olan esasen bu cinayet işleri Türkmenistan'da has sonku beter mevcurmaya başladı. Sebep deysen şu Türkmenistan'da hazırki bar olan avtoriter diktatör rejimi ozalkı kultundan himayet eden ve şol dövrde şu kultun gelmesine şu kultun gelmesine hut özümüzün hem milletin hem şuna birazcık koşandı boldu. Yani çemen doğru bellek geçti. Sebep ne yapışını da aytmanız gerek. Biz o dövrler özümüzden şol Türkmenistan'da yaşayıp veren dövrümüzde Türkmenistan'ın indiğinde ayrıldım diyende şol vay bilmem ne ederske vay bilmem oğlar mı bu oğlar mı diye şu adamlar haysi ortalıktan nire gideceğini bilmem mahali
bu kultu dörederler, bu kultun proyektini çizerler. Bu şahsy näme eýe boldular, mehanizme güýje eýe bolup kaldylar. Ol döwrüni ýazyp döwründen başlady. Şol döwürde indi elbette ýaman gynandyrjy zat şol 91-93-nji ýyllarda 91-93-nji ýyllarda Muhammed Ağa bilse gerek şol döwletde şol döwürlerde döwletde bir jogapkar wezipede özde halyk açsyzlykdan ölüp duran mahaly Türkmenistanyň şol döwürki hökümet rejim parazlary muny gaty gizlin tutdular. Ýaşurlardan hiç bäsem etjek del maşgalasynda bir çağasyna verme zat tap bilmen çağalary bile ülen maşgalalar boldy. Ben bulary gerek olsa adres da aýdy biljek. Özümüzde şol Lewapda da boldy, şol döwürde Marda da boldy, Bayramalda da boldy, Balkanda da boldy, halk perişan boldy. Nire gitçeni bilmediler. Näme etçeni bilme, ipin ucunu yitirdiler. İpin ucunu. Ama Türkmenistan Birleşen Milletler Kuramasının öňünde özünün boyun alan kararnamasyna göre Türkmenistan öz karaşsyzlygyny almak üçin şeýle propagandalara yol veren veya şeýle propaganda alıp barmasyna himayet eden şol döwürden häzirki döwüre çelini häzirki diktator rejiminiň bir parçasyna himayetçi olup duran käbir siyasi sumaklary var. Bu siyasi sumaklar döwründe bağışlarsınız aýtmalysy meniň üçin aýp döwründe şol döwründe eken agajynyň ene meýwesi indi häzir näil meýwe berip duran özleri görüpdir. Görseler de şo meýweniň haýsy tagamdalygynyň hiç umursamadan gözünü yumup utanmadan yüzü kızarmadan aýdyp durlar. Ynha bizim çağacımız eyle olup ynha bizim çağacımız beyle oldu diye. Peki şol döwürde şol rejimin gelmesine siz hazır yurttaşında oturan käbir siyasi sumaklar var, opozisiya liderler diye. Men 2 gün şol çağacık bilen bağlı olan wakany eşitenden bäri Muhammed Ağa öz başından geçiren aýda otur. Meniň hem öz başımdan geçti de men umuman yatmaktan bir tarafa koyalım. Aýtmasy meniň üçin namus bile bolsa erkek olsam men çyda bilmedim. Ağlap çykdym. Daňa tençe. Näme sebäp näme üçin? Meniň 2 ýegenim birden öldürdüler. Bir ýegenime hali göz açıp gün yüzünü görmedik çağany öldürdüler. Döwletiň keselhanasynda. Meniň üçin. İkinci bir ýegenimi Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Watan gullugunda, goşun gullugunda mahaly armiýada urup öldürdüler. Şonuň raporlaryny bile veya şonuň derňewlerini bile üstün yaptılar. Ben näçe üstün aşçek oldum yaptılar. Näçe aşçek oldum yaptılar. Soňunda basış en soňunda bu adam cenaýaty bilen bagly bolan bu basışlar en soňunda meniň öz başyma gelip ýetdi. Öz başyma. Sebäbi men şol döwürlerde döwlet seniň özüňe de bir näçe gezek aýdantym ýadyňda bolsa. Türkmenistanda häzirki diktator rejimiň içerisinde taktika var. Diktator diýmek özüne boyun bolmadyk adamlary özünün taktikasyna veya özünün propagandasyna hiç hili garaýşy ters olan adamlar umuman ortadan kaldırıp yok etmek demek, öldürmek demek. Diktatörün asıl manası bul. Bunu biz doğru düşünmemiz gerek. Ama kıynansak da bizim käbir adamlarımız häzir şu gece gündüz käbir sosyal medyalarda ya bilmem başka bir nämelerle takılsın ol meniň problemimde takılsın. Emma haçan da bir adam zat öz başına gelende ölüm acisi. Her bir insanın başında var. Ölümem var, yasıngam var, toyungam var, märekengam var. Haçan başına gelende ah diýerler. Ah diýmek bilen bir zat biten yok dogalarım, ağalarım. Yanlış düşünmeň, ildeşlerim. Ah diýmek bilen bir zat bitmeýär. Bu bitýän bir zat bolsa biz bu çakaçyny, bu siýasatdaky bu rejimi biz yok etmemiz gerekti. Yıllardır azatlykda işlerimden beri azatlykdan işlemenden öňme hökümet bilen uje 94'ten beri men hökümet bilen karşı-karşıya geldim. Gaty erwet karşı-karşıya. Şo döwürlerden beri ölüp duran çağalaryň hali umuman sağlarını men häzir size özüm bu ýaýyny eýelep durmaýyn. Onu häzir misal getirjek, onu da aýtjak. Ölen nirde haýsy çağanyň nähil derejede ölenini bir aýtjak men. Ine şu rejimiň içerisinde boyun bolan ähli Türkmenistan'ın hükümetinin içerisindeki ähli edarasyny tutun. Haýsy edarasyny tutsanız tutun. Adalet ministrinden tutun
sağlık nämesine çelini, o hocalygyna çelini elinizde galýa, parça bolup galýar. Tutarlyk zat ýok Türkmenistan hökümetinde. Dogallaryň tutarlyk zat ýok. Bitti Türkmenistan. Hökümet ýok. Diktator rejim var. Awtoritar diktator siyasi rejim var. Bu kim? Ne demek? Bir şahsiyet öz bähbidini düşünen üçin özünün şahsiyet kultuny şo ýere ornaşdyrmaň peşinde demekdir. Elbette men başka zatlara açıklayacak. Wagt almayın. Döwlet beýleki ýyldaşlarymyza da söz ver. Ben onları da hazır ýene yerliginde açıklayacak hazır. Bolýar köp sag bol. Niki söz nowatyny Demokratik Liberal Partiýanyň ýol başçysy, Bozgunlukdaky partiýamyzyň ýol başçysy Azat Haýtbaýew beresiň gelýär. Azat, meni eşitýärmi? Azat? Çıktı wroде пока korkusuz edasyň döwlet a. Bolýar, onda korkusuz men söz berýin. Korkusuz inha sen özüň ömür ýaş aktivist hökümini şu waka sana nähili täsir etdi we şu Süleymanyň şehit edilmegine bir ýaş aktivist hökümini sen nähili baka berýän? Sen penjiräňden şu jenaýat nähil görünýär? Korkusuz söz sende. Men bu jenaýatda ilkilen on atasyna baş saglygy dilen jemgyň jaýy tanymosyn. İnşallah bu işi edenler hemesi o enataga bunu jogap bermek bolurlar. İlkini aýtjak atlam. İkinjilikle aýtmak isleýän atlam bolsa, näme düşünýärim? Yani öz jemim, süýt jemim bolmakda ýaşy kiçik bolsa da bizim toprağımızda bolan üçin öz jemimi alyp garyan, öz jemimi bitiren ýa garyan bu jemimde. Ve yaşlarda ya da hastanehanalarda adamlara bir kanun şekilde ayrımcılık etýärler. Näre ayrımcılık etýärler? Yaşlarda bir kanunluk wes kategori diýilen zatda meselem yalan zatlaryň girip Meselem diýeli ýylyny yalan ýazyp şo ýylly aralyklarda uruşdurulýarlar. Ya da başka sport işlerine konulýarlar. Balinse meselesine gelemizde de men öz garnaşyndan meselem berin. Balinse'de bir ay boýunça yanlış bu Türkçesine ait geçen teşhis, yani yanlış teşhis Diagnostika, analiz. Diagnostika. Analiz. Ne doğru diagnostika. Awo, şo ne doğru analizlerini goýup bir ay boýunça balinse'de tutuldy. Emma o keletinden rak bolan üçin bir ayla boş bir ýerde balinse'de ýatdylar. Analizini doğru etmediler. Aşkubady ýerli, Aşkubatda da bir ay ýatyp so analizi Türkiýe'ye ýerip ýerine getirildi. Yani berdi getirmek islenim balinselarda da ýerlerine bu jeyimiz. Balinse'de de kabul etmediler. Bu balinse'de bolanok diýip. Öz şäherine gitmediler, daşuda gitmelidiler. Yani şu ayrımcılık şu taýda da millet paraçylygy edip adamları intäm millet paraçylygy görükdirýärler. İntäm şu millet paraçylyk bilen adamları aýyrjak bolýarlar, beýikdirmejek bolýarlar. Ve biz şu millet paraçylygy ýeňmesek ileriki zamanlarda da biz şunday problemler ýaşadyk. Şunça Süleymanlar ýitirer, şunça Abdurrahman Can ýitirer. Yani biz sessiz aldıkça biz elimizdeki baýlyklarymyzy ýitirer, topraklarymyzy ýitirer. Yani bu wakalarda sessiz alýanlar, yani jenaýat işgärleri bir günün içine tapyljak zatlaryny bir hepde, iki hepde uladyp tapmajak bolsalar, olaryň öz boýunlaryny, öz kelelerini, öz janlaryny, zatlaryny hemmelerini şu jenaýata goşmuş bolýarlar diýip düşünýän. Olar sessiz aldykça da şu işe dowam etmiş bolýarlar. Oň uçy kime barsa da, kime degen bolsa da olara paýdaş getdi bolýar. Yani gollaw berdi bolýar. Emma biz öz vatandaşymyz, yani öz toprağyndaky şu ýaşyndaky ogluny öz jyýsy ýerine goýup bilenok. Ya da
Şo öz jiýetine şo waka gelençe garaşmalymy? Ya da şu wakalar öz öýüne gelençe garaşmalymy? Haçança biz festival almaly? Haçança şuňa wakalar görüp bermeli? Haçança biz daşurutda gulýa koyup bermeli? Yani şu adıkça men aýtmak islerim şular. Sağ olun sözleriniz için. Sağ ol. Korkusuz. Azat Gaýtbaýew, sana söz berjekdim, ýokduň. Şoň üçin söz nowatyn sana berýän. Sen özüň şu Süleyman jenaýatyna we diktatorlyk rejiminiň tarapdarlarynyň edenetliklerine nähil baha berýän? Azat Gaýtbaýew ýene gitdi ýaly. Azat geldiňmi? Yok, men şuýda başlarsınız kär teknik ýagdaýlardan nämeden. Ekrene yakınlarına ve hosarlarını Süleyman'ın ziyarasını dilemek isteyen. Baş sağ olsun. Allah Teala sabır versin ecesine kalkasını. Ya biz taraflarda aydılışyalı esasen şu Daşoz topraklarında Daşoz'da işleyen zaman bilen de aydılışyalı. Bendeçilik divayda indi. Şimdi bu meselede hemme şu tayda yaşlılar aydıp geçti, ildeşlerimiz ayttı. Köp telekanallarından, YouTube telekanallarından koydular. Hemmesem adalet hukuku isteýärler. Hemmesem açık olan zat isteýärler. Yönelnäli isteýärler esasen. O tayda birisi günäkärdir, o tayda osu günäkärdir, busu günäkärdir. Günäkär olan yurdun baş tutany, konstitusiýanyň garanty. Şu ýagdaýa getiren adamyň özü, başta adam günäkär. Türkmençilik hakynda gurrun etýärler. Kafirin etmediğini Türkmene şu Berdimuhammedowyň etdi sizin. Hökümeti korrumpirat etdi. Milleti azınlıklarını agzalyk döretdi. Şu günkü o Niyaz döwründeki binyada edilen zat Berdimuhammedow döwründe moja aldı. Dowam etdi. Millet parasçılık tema diýilýärdi. Türkmenistanyň çäğinde milleti azınlıkları %6. Berdimuhammedow %90, biz Türkmenler %94. Ýöne Berdimuhammedow özü hökümetiň baş tutany bolup 2009-njy ýylda Vatan habarlarynda Türkmenistan diňe Türkmenler üçin diýip sizi milleti azınlıkları tapady ýok. Öz Türkmenlerine hem ýok edip durdy. Bize öz Türkmenimizin eden zady Berdimuhammedow Türkmen olup. Bize edeni kafirm zamanında etmedi. Kafirler. Onyalı Süleyman ýaly näçimin adam ýylda ölýändirdi. Biz sadece bir adam hakkında habarymız oldu. Ýöne harby gulluklarda millet ayrımcılık edip, azalyk döredip, tutup urulan oğlanlar, namus edip özüni asan, canını kast eden adamlar, müňlerçe. Näme üçin Balkan vilayatyny diňe ahalaşkyp gullu etmeýdi? Näme üçin beýleki vilayatlar almaýarlar? Iň esasy serhedini goraýan hemme vilayatlar. Yurdun içinde yurt döretdiňiz. Berdimuhammedowyň hökümeti diýär men, garant konstitusiýa Berdimuhammedow. Oğluny bir görseň mayordan patpolkovnik beren, eýem uje dünkü Vatan habarlarynda polkovnik bolup çykýardy. Ne o taýda harby gullugy geçmedi adamy näle polkovnik berýäňiz? Serdar Berdimuhammedow, sen ýokary gözekçiliğin başlygy we açyk bilen premier ministriň ornbasary bolýan bolsaň şu wagtdaky hökümetde. Sen daha hukuk ve harby goraýjy edaralary sen jogap bermeli. Şonuň üçin aýtjak bolýanym. Bu taýda men ýene bir sapar aýtýan, azalyk döretjek olamak, milletimiziň özü hak we hukuklaryny sorasa, siz belki bir adam çyksaňyz sizi döwüp biler hökümet. Ýöne bir adamyň izinden golda bolup
Açık olyanın bire golda verip çıkıp hemmeňiz 4-5 adam ya şu Könügrünç ovasında birbirinize golda olsanız bu işler sadece prokuratura değil, baş prokuratura, Adalet Ministrliğine yeter. Daşary ýurt hukuk goraýjy edaralaryna yeter. Ýöne eýdiýende men ynamym hakykatdan onuň şu Birleşen Milletlerine ynamym ýok. OBS'ye ynamym ýok. Şu diktator hökümetlerine gelende bu guramalar hiç iş alıp barmaya. Hala Amerika'nın demokratiyası. Ne için Amerika göz yumýardy, düşünýär diktator hökümetler var. 21. yüzyılda. Ya regionalny hegemonlar öz aralığında paylaştım. Haýsy ýurda kim jogap berýär? Men bugün siyasatçı hukmunda şu taýda yüz tutamak. Men sadece bir ýigdeş olup. Genotsit kaçangaça devam eder. Aýtdylar bizim öz Türkmenimizin edenini kafirler emetmedi wagtynda. Sağ olun. Bağışlarsınız da sözüm yetmeýär. Aýtdylar bu munýal ýagdaýlar şu Türkmenlerine bipara seyretmeye bunun men juda gynanýan hakykatdan. Bizde bir ata sözü yok değil mi? Bugün komşunu çapsalar ertir sen çapmayalar diye. Buna bipara seyretmeyelik. Bugün senin belki komşunun çağasını şeyle yağda gelendi. Ertir senin başına mı gelip biler? Sen çağlarına mı yetip bilerler? Sağ olun, bağışlarsınız. Yine bir seferde emotsam birazcık nämetdi. Geçirersiniz de. Sağ ol Adat Kayıtbayev. Inni men sözü aktivist Rozovaya beretim gelýär. Häli şol çağlar barada birda da aýtjak diýdi. Rozovay sözü saňa berýän şu bugurlan ýary şolar ýalaky zulma duçar bolup gelýän diktatorlyk rejimden ejer çekken şu diktatorlyk rejiminiň pidasy bolýan çağlar bilen baglaşykly bir zat soň özüm goşşok diýdiň häli. Söz nowatyn saňa berýän, soň ýene dowam eder. Söz sende Rozovay. Şu diktatorlyk rejimindäki çağı ölüm bilen bagly bolan wakany men sizi Ozal Niýazow döwründen başlaýyn. 1996-njy ýylda men o döwür Aşgabatda işläp ýaşap öğrendim. Kwartirada döwlet sistemasynda dälmi? Döwlet sistemasynda ara baglanşymam ýok. Şol döwürde Aşgabatyň häzirki şol Ozalky Krasny Krest balnysa bar, Diagnostik Center Krasny Krest. Soň onuň ýanyndan hem şol Niýazowski balnysa açyldy. Şol Niýazowski balnysa açylan mahaly Krasny Krestdäki käbir lukmallar şol näme geçdiler-de. Niýazowski balnysa mejbur ýagdaýda geçirdiler. Krasny Krestdäki balnysalar olar Ozal Soýuzdan galan iň güýçli hem o hünärine ýokary tejribeli klafikasiýasy artan professorlar işläp ýörendi. Şolaryň köpüsi şol döwürde işle şol Krasny Krestden aýrylmajak bolup zulümün nämesine çydap bilmän köpüsi Orsiýada gitdi, köpüsi Israil'e gitdi. Aslysy Israil'e olan İsrailli olanlar köpüsi öz ýurtlaryna Kazakstana şeň çykdylar, gitdiler. Şo taýda bir lukman bardy. Çağa doğrayan çağa lukmanı hem şol adyny häzir ýadymdan çykardym. Şol pahyr şu Krasny Krestde işleýärdi. Şoňa biz bir öz owadaşymyzyň aýaly getirdik, götürdük şotak şoňa görkezmäne. Owadan bir aýal owadaşymyz bar, taýda aýaly bilen şonda şol lukman aýdypdy. Men diýdi, sen diýdi, häzir benim bir kardeşim bar diýdi, sen diýdi, men diýdi, şol Niýazowski balnysa goýberin, sen şo taýda diýdi, görersiň şo taýda sana näme bererler. Bize diýdi, bärde häzir diýdi, köp işler diýdi, alyp barmak diýdi, hiç hil diýdi. Kanuny laýyklykla da diýdi, bilmem ýene nämelere diýdi, basyşlara sezawar edip diýdi, bize bärde iş alyp barmak näme etdiren ýok, ruhsat beren ýok, ähli işler Niýazowski balnysa edilmeli diýdiler.
Son biz Niyazi Balnisa gittik golün şol döwürde. Son şu Niyazi Balnisa varamızda onun aýalyny görkezdik, zat etdik. Son daşarda ot ýyrtyk. Aşgabat şäheriniň köşü pasyolunyň köşü mikroraýonunyň ýaşaýjysy ady familiýasy var. Onu aýtjekdäl ýene gen görmeňler. Familiýasy zadyna aýtjekdäl. 70 ýaşynda bir daýza öz çağacığı bilen şo Niyazi Balnisa var. Şo wagt şo çağacı gyzjagazy men size aýtsam 12 ýaşynda 11 ýaşynda gyzjagaz eken. 11-12 ýaşynda. 70 ýaşyndaky daýza akdygyny başlarsınız. Akdygyny eltipdir şo tapdy, akdygyny. Soň onuň enesem şol döwürde Orsiýada gidipdir. Dogry maşgalasynda bir käbir düşünmezliklere göre adamsylan aýrylyşypdyr. Adamsyndan aýryşandan soň ol Moskwa işlemene gidýär. Şol Moskwada ýören ol gyzjagaz akdygy, ýani şol daýzanyň elinde galypdyr. Bu daýza pahyram pensiyada. O iki oğlu var. Oğlundan birisi tutsaklıkda gene narkoman olup çıkıptır. Bir oğul da şol Aşgabatyň özünde aynı kombinatda işleyen ekeni. O adamsı da diňe taksçylyk edip günlük görýän ekeni. Soň şol daýzanyň özü çağajygyny şu akdyjygyny alyp barypdyr. Ýani näme? Niyazi Balnisa bu çağajy akdyjygynyň apandisiti içinde ýarylan. Apandisit içinde ýarylan. Şonu apandisit, şonu operasiýa etmek üçin kakoýta aperdilonly bir minut bar eken. Şo minutyň içinde şol çağany eger içini arsalamasaň ölýär. Bu çağa gidýär, elden gitmek şu uğrunda can dur. Daýza o ýerik ılgady, bu ýerik ılgady, jan edýär ýanky doktorlar da, medsestralar da, şoýanyň glavraçlar özleriň bilýär. Şondan şo döwürde Niýazyň pulundan 10.000 manatlyk, 10 manatlyk pullar bilýäňiz Niýazyň döwür 2 milyon pul rüşwet soradylar, ýani para soradylar. Daýza jagaz aňryk bir ılgady, bärik bir ılgady, oňa muňa jan etdi, pul tap bilen ýok. En soňunda adamsy bardy şo taýda. Adamsy pahyr, men size ýalan geplemäýin. Maşyny minýän maşyny da Jugule Treti, 0 Treti. Şo maşyny krene goýup birinden pul sorady. Krene goýup. Meniň ýanymda ol dostumyzyň, owadaşymyzyň aýaly da bar. O pahyram şol çağasy näme etmek üçin bardy. Görkezmek üçin, özüni näme etmek üçin şol dogum dönüň. Gepin gyskasy şol çağany pul bolmasa şol Niyazi Balnisa'da öljegini apaçyk şol adamın yüzüne, şol daýzanyň yüzüne seredip aýtdylar. Türkmenistanyň saglyk ministrindäki bolan ene waka bu 98'den aýtdym men. Daýza şo taýda oturan şol döwürde 70 ýaşynda daýza menem otelin o üçüýümizde motel daýza adamsy oturan ýerde daýza top etdi düşdi. Daýzanyň indi o taýda näme boldy? Bir de iki adam ölmeli. Ölmeli iki adam. Aperdilonly minutyň içerisinde meniň öz düşünjem näle boldy, näle ütkedi, men özüme düşünmän kaldym. Meniň ýanymda ýalan gepmejekler, aýtmaz, aýp bolsa bile men şu makala çaýdym ýok, ene indi şu ýaýynda şu taýda aýdotyn. Hemmeňiziň şaýatlygyňyz esasında. Ýanymda şoda işläp beren ýanymda 4 milyon pul bardy. Gupur tapır 4 milyon pulu berdim. Men ol adamam tanamyok, daýzanam tanamyok, olarym men tanamyok. Meniň missadynda, olarym missadynda. Mende dören pikir yeter ki Allahcan dedim şuların birine bir zat gelmesin, ayakta kalsın. Kutulsun şu çağası dedim. O daýzanyň düşenini görüp vapşı özüm ruhtan düştüm. Umuman özüm düştüm ruhtan. Yani elim ayağım titremeye başladı. Daýzanyň düşenini görüp şu Niyazi Balnisanyň priyon naddeldäki oturan doktorlar bile çıkıp gelip şu daýzaya ünüs vermediler. Yine sağ olsun bir namuslu, vicdanlı bir mesestra var eken o paket çıkıp gelip o çüşede bir näme var eken burnuna ıskadyan, pahtacıga nämedi burnuna ıskadyp yüzüne su sepip onu şu ıskamenkanın üstüne uzunluğuna yatırdılar. Başına yastık koyup ayağını ýokary eden olup davlenisi götürdü mi näme boldy men düşünmän kaldım. Böyle daýza näme etdiler? Men şu pulu ýaşula berende ýaşula men diňe telefon nomer verdim. Adres sadan bermedim. Ine meniň telefon nomerum. Meniň gözümde şonuň çağasy akdygy diri kalmasydy. Meniň gözümde şo çağajy akdygy üçin şo taýda 70 ýaşyndaky daýza ölmesin diye pikirlen etdim men. Meniň gözümde pul görünmedi. Men pulu ýa bir hiç bir zat gözüme getirmedim. Allah'dan razı olsun. Mün kere şükür, o münler kere şükür.
Şol çağacık kutuldu, dayza da nämesine geldi. Aradan bir hepde geçer geçmen meni can edip hemen Maşgabatda tapdılardan. Menim şu işlep duran mikroyonum yaşayıcısı eken olam. 30. mikroyonun yaşayıcısı. Eyse ondan geçtim. 1-9 Tanrı halkasına aittiler. Olan mesele değil. Özümüzde Levap'ta çağı doğrulayan şehir keser bölümü var. Çağlar bölümünün doğal lisansının çağı doğrulayan bölümü var. 2 ayal şu yerde keselhana alınman çağası şu priyomlar delde priyomlarına şöyle düşüp öldü. Düşürdü çağasını. Psikavad edip. Çağasını düşürüp öldürdüler. Onu da ne diagnoz koydular? Türkmenistan'ın sisteması, sağlık saklayış edarası çağasını düşürdü diye. Bu ne mi demek? Bu çağa değilen zat dünyaya getirmek kolay zat mı bu? Bizim hemmemiz bir eneden, bir atadan dünya zordan zora geldik. Allah Teala kime nesip eden olsa şu çağını. 9 ayla, 9 günle, 9 saat, 9 sekundlap çağasını götürüp dünyaya getirenden sonra bir sistemada oturan diktatör, haramzade, çüren sistemanın başında durarlar. Ne edip siz o çağanın canına kastediyorsunuz? Ne edip çağadan siz göz açılmadık. Kul hakkından korkmazsınız. O çağaların günahsını kazanıp biliyorsunuz. Bu nerede görülen? Nerede var bu zat? Ama bizim Türkmen halkımız kıynasak da. Bizim Türkmen halkımız. Enelerimiz de var, atalarımız da var. Esasen gerekenlerinde özümüzün hem günahımız var. Ay şu bizden geçse boldulay, ay bizden geçse boldulay, bana gelmesin diye bir gün başımıza geliyor böyle şonda duyup kaldık. Bu çağı ölümlerle bolan vaka. 96. yıldan 2008. yıla çeyrek Türkmenistan'ın Dinelevap velayetinde ölen çağının sanını biliyorsunuz mu? 148 çağı yok aldı. Bir kaslen gitti çağlar. Bir kaslen canına fida ettirdiler çağların. Keselçilikten değil. Men keselçiliği zaten aydem yok. Bu keseller ölülerin sanını eğer sanasan katıken. Men dine şu çağların verilmeli veya çağları edilmeli yerde, çağların korunmalı yerde, korunması gereken yerde bir ülkede şular yağlı çağı ölüm bilen bağlı olan cinayet işleri bir diktatör rejimin, avtoriter rejimin kultuna uyup bu zatları görmen duran bir halk var olsa ben bu halka neyme diye edilecek? Neyme deyip aydayın. Eğer sillerin bilyen zatınız var olsa buyurun siller aydın ben dinleyin. Ben ulu yaştaki adamlardan hiç kimden bahsedem yok. Ulu yaş her kimin bir ömrüdür, vaktidir. Her kim mağlayana yazılarını elbette çeker, görer. Bir gün olmasa bir gün her kim ölmeli. Ama adam zaten şu ölecek gününe çelini bir yaşamalı özün bir günün vardır senin hakkındır ağol. Tebeği hakkın senin. Allah Teala tarafından verilen. Sen birinin çağasını onu elinden almanı sen ne yüzle elinden almasını sen hareket edip bilen. Rejim parasının yalakaları, rejim parasına hizmet eden, hizmet kullar. Süleyman Yegenci'yi sana öldürdüler. Yani hazır esas mesela şuna gidip dur. Süleyman öz enesine atasına rova görülen yok mu? Şunu öldüren veya öldürtmeyene himayet ederler. Size şu çağın, şu Süleyman'ın yenilen ya Süleyman yegen çağı sizin için rova olsa Süleyman çağacık öz enesine atasına rova değil mi? Bu görünmez ya bilinmez ya bir cinayet değil. Görünen açık bilinen cinayet. Bu cinayet amarlı aşılan Türkmenistan'ın hukuk koruyan edarası gerek olsa sekundda bilip dur. Sekundda bilip dur. Tembolu payitaht yalı yerde. Qalı verse hazırki diktatörün öz nemesinde etrafında geçirilen yarışta. Kimmiş ol yenilen çağı? Bolya çağı ol. Men onun ölümün dilemi yok. Kimmiş ol? Kimin çağısı? Ol çağı öz enesine atasına rova görülen olsa bu çağın hakkı yok mu? Yok olan Süleyman'ın. Kim olarak hak verdi bu çağını öldürtmeyene? Kim aydı bilecek? Kim hak verdi?
Owanistan'da giten çağcımız ne çaydan beri gitti? Türkmen. Bu çağacık gitenine $1 milyon soraldı. Dünyanın hiçbir ülkesinde, avtoritar ülkesinde devlet yok deyip ben şunca makalar ayttım. Devletin adı var. Sistemat kurulan ama özü işlen yok. Devlet yok dedim. Bu siyaset, ticaret dedim. Ticaret yani sövda öğrildi bu dedim. Şu çağacığı şunca vakti kurtarıp bilmedik Türkmenler. Hiç olmanda şu çağın eğer bu siyasette kurtarıp bilmeyen olsanız sizin en son avantajınız ne mi? Dünyada neçe milyon Türkmen var? Ya canım doğanım her kim $1 verip de şu çağın eğer gerek olsa satın alıp kurtarıp olmaz mı? Eğer geri gelende en son avantajın bul. Doğru mu Nur Muhammed ağa? Kurtarıp olmaz mı? Rozvay, berdaki mesele pullal. Berdaki mesele pullal. Berdaki Owansandaki Türkmenlerin ýagdaýy, Owansandaki Türkmenler, Türkmenistanyň serheti boýunça Owanstanyň bütün demir gazynyňdaky strategik nokotlarda, yerlerde, sevitlerde yerleşýär. Tarihten bäri gelýän zat. İran'ın serhetinden başlap ta Hıtay'a çenni, Tajikistan'a bu tarafa çenni gitsen esası strategi geçelgeler, yerler, nokotlar Türkmen oturumlu yerler. Türkmen ağdıklık değil, duruşu bilen Türkmen olan yerler. Duruşu bilen. Biz önkü gepleşiklerimizde de Owanstanyňky öňbaşçylar şunu aýtdy. Arasda Türkmen, hiç ýyly başga millet yok. Şoň üçin şo taýlaryny ele geçirmek üçin, o taýlaryny ele geçirmek, näme üçin ele geçirmek isleýärler? Aziýadaky balansy Hytaýa garşy, Russiýa Federasiýasyna garşy we beýlik Irana garşy balans, şol deň agramlygy ütkötmek üçin käwr oýnatky toparlar gerek. Türkmenler özüni oýnadanok, Türkmenler özüni satdyranok. Özünü satýan adamlaram yzyna düşenok şo taýdaky türkmenler. Şoň üçin türkmenleriň çağasyny alyp bu çağa uğurlanny zamanlaryny mundan öldürilen çağa bara. Daşda oýnap ýörkäler bir oglanjyk ya çağalary öz arasynda oýnap ýörkä dep goýberýär topy olam top baryp bir harwyň aýagyna ma bir zadyna degýär. Sen inha şol sen topun gelip men aýagyma degdi dip çykaryp tüpeňini atyp goýberýär ýanky çağany. Ana bolýanda. Bu zatlaryň hemmesi türkmeniň ruhuny basmak üçin. Türkmeniň ruhuny basmak, türkmeni gorkuzmak, türkmeniň gözüni gorkuzmak üçin edilýär. Türkmenistan'da ýagdaýy şol. Dolum edeni. Şu edilip duran oyundan hemmemizin havarımızın barlığı besbelli. Hazır misal üçin sen özüň aýtdyň da şu Türkmenistanyň serhet çäginde oturan territoriyada oturan Türkmenlerin ehlisi Türkmenistan, Türkmen dedi şolan. Bari Türkmen. Şu Türkmenlerin içerisinde meniň aýtjak bolýanym Türkmenistan hökümeti ne wagtda Owganistan bilen özara näme geçirip dur? Dialoglar geçirip dur. Şu geçirilip duran diyaloglaryň içerisinde şu taýdaky Türkmenler bilen bağlı olan bir ýekije dialog geçirdi mi? Ene meniň aýtjak bolýanym. Haçany görsen Talibanlar bilen dialog geçirýär. Haçany görsen Taliban. Bunların korkusu kim? Seredin Taliban ine hazırat yazdı. Türkmenler korkuzulmak istiyor. Evet korkuzulup oturuyor. Katnaşıklar gazıklanır ya. Pulu gazıklanır ya. Olan öğüleri siyaset yok. Şol siyaset yok. Ticaret var dedim. Sövda var. Özara sövda var. Şahsiyet kult. Özünü düşünen kult. Şol işamalaşır dedim. Oğuzstanlı Türkmenleri özüm bilen Zeytinburnu'nda da var. Oğuzstanlı Türkmenler. Zeytinburnu'nda da var. Niyazip dövründe şol Türkmenistan Birleşmiş Milletler Kuraması'nın önünde şol bir boyun alan nämesinde dünya Türkmenlerinde daşardak Türkmenlerden yurt içine getirip onlara raýatlyk hem onlara nämetçe berjek diýip Oğuzstandan şol döwürde 94 mü 93 mi 94'te ýalňyşmasam Oğuzstandan 150 san Türkmeni şol 150 Türkmeni Türkmenistan çägine çekdiler. Olam Ağlavasy bizim şol Lewap velayatynyň günorta nämesinde gündogarynda şol nämede Kerki velayatynda galdy. Galandy az böleginde getirip şol
bizim levağın içindeki hazırki däne boynuzun etraflarının içine dargattılar. Şäheriniň içine bile girme ruhsat vermediler onlara. Şu töwereklerde sakladılar. Bul gelen Türkmenlerin şol döwürde şol gelen Türkmenlerim şol Niýazowyň kultuny goldamak üçin. Şoňa goldaw bereni üçin şo Türkmenler geldi bärik ne raýatlyk alyp bildi, ne Türkmenliginde ne kalıp bildi, bozgullukda kalıp bildi, yine gaýtan izne ters barsy yine yurduna izne gitme mecbur oldu. Kim şolar? Şolarım Oğuzstan'ın öz Türkmenimiz kim şolar? Kim şolara destek verdi? Kim şolar hükümetine emetti? Enes diyecek olayanın devlet bu yerden gelip çıktı. Türkmenin kadrini bilmedik yerde Türkmen bilen omuz omuza el ele bir ortada durmadık yerinde bu yerde bu işler bitmez devletcan. Bitmez. Bağışlarsınız köp aldım vaktinizi bitmez yani. Eştayda Karacaoğlan Menem koşaýan. häzir çemen burmun Karacaoğlan bir tesir ýazyp Eştayda Abdulrauf Türkmen çağacyň alınıp gaçylmagyna hiç bir Türkmenistanyny sesini çykarmady, beteri öz başyma da geldi. Siz ýene biparwa galjakmy diýipdir-de. Hiç bir Türkmenistanyna däl, ýöne Türkmenistanlylar umuman garaşylan derejede şoňa bir duýgudaşlyk bildirmedi, seslenme bildirmedi, gyzyklanmady. Hatda şeýle bir ýagdaý boldy. Erkin ses kanalyna, Erkin ses Türkmen diýip bir kanaly bardy. Şol Erkin ses Türkmen kanalyna ýygyderli ýagdaýda Owganstanyň Türkmeniň demonstrasiýa çykyşlary, protestleri, näýelikleri, umuman şu çağaçyk bilen baglanşykly habarlar köpürek görkezden soň Türkmenistanyň illeşlermeden gaty köp şikayet geldi. Bu näme bu kanal Owganstanyň kanalymy? Muny Owganstan edip goýun. Türkmen sözüni aýryň. Ha o diýenler onuň özüni ne opozisiýa diýdirjek bolýan, aktivist diýdirjek bolýanlaram ýadyňyza düşýän bolsa şol Erkin ses kanalyny, Erkin ses kanalynyň ýol başçysyny şeýlede şoň bilen birlikde iş edýän adamlary şol Owganstanyň radikallary Türkmenistana çözdürmek, Türkmenistany Owganstanyň üstünden basyp almak ýaly siýasatlaň şol siýasatlar alyp barýan, şol siýasata şol maksada hyzmat edýän adamlar diýip tanatjak bolurlar. Ýöne onu diýen adamlaryň özleriniň hemmesi rejimiň adamlary, rejimiň ýallaklary, Süleyman we Süleymanlar ýaly öldürilen ganyň ökülen Türkmeniň jenaýatynyň şäherigi şolar. Şuň kunna daşary ýurtlarda erkinlikde, arkaýynçylykda bolup Türkmeniň bähki üçin edilýän işlere şyltak atýan, töhmet atýan dürlü Türkmen aktivistleriniň adyndan fake hasaplar açyp, profiller açyp, şolaň adyndan ýazýan ýaly edip, ýazýanlar şolaň hemmede şu jenaýata şäherigi adamlar. Men Türkmenistan'da yaşayan Türkmenlere o haber yetmedik bolmagy mümkin. Kim onu haber etýär? Bir yurttaşından verilen haberler dolu barany o hemmekşe. Doğran ýaly. Çoğu çilsen yankı diýäniň ol hakykatdan hökümet gullukçylarynyň etýän oýunlary ahyry. Nur Muhammed ağa, ol düşnükli ýöne daşary ýurtlarda asany Türkmenistanyň ýok. Ine edip görseňiz käbir kanallar bar. Şo kanallarda haçanna bir töhmet, haçanna bir diktatorlyk rejiminiň manipulýasiýasy edilenne gaty köp tomoşaçy, gaty köp heşelleçi, gaty köp el çarpýan köpelýär şo taýda. Men göýüňde tutanym Türkmenistanyňkylar däl, daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar näme üçin şu Owganstanyňky adamzat pajygasyna, şo çağaçyň görýän zulmyny hiç geli duýgudaşlyk bildirmedi diýip men şonu aýtmak isledim. Türkmenistanyň içinde elbette hemmezat ýapyp daşary ýurtdan habar alyp bilen oklar
Adat Kaytbaev Sesi yimsiz bolmalylar bular ýaly wakada. Dogry. sen dönüň çemen söz istedi, şoň üçin çemene berip, çemeniň ýanyndan saňa söz nowatny berjek. Çemen uýam, türkmenine men mikrofon ýapýan ýanglanmady ýaly. Ne, benim nemani aýtjakdym, Abdurraif'in bolan waka sakdy. Siz şu Erkin kanalda çıkaranyňyzda Türkmeniýa Ebidiniýaňysyda men bir näçe ezek şonu paýlaşdym. Bir adamam ýazan ýok, aýdan ýok, like koyan ýok, hiç haýsam hiç zat diýip geçmedik. Men hayran biziň halkymyza, wapşe men hayran. Men çyn aýtsam, size birazrak birazak kynançymam görkezjek, nedovoystwam görkezjek, näme üçin diýse halkyň saylayan zaty döwlet dağı sen dogry aýdýan, halkyň saylayan zaty musor. Bulara musor zyňsaň boldy, musora siňek ýalyk çözýärler. Ýöne şu ýalyk zat bolanyny birini neşe Awganistana türkmenlere şeýle demeler bolany birim bir zat ýazanak biziň nemämizde, gruppamyzda başga nemelerde ýazyp otyrlar. Ýöne şunu ýazanaklar. Men spesial şey koyup barlap görem. Bir näçe koyduk şu nemani. Täzeligi. Indem Süleyman hakda aýtsak. Ne şu Türkmenistanyň içindäki bolup duran zatlar bir jogapkärçilik näme diýilýär? Biz atwetsinlik. Şoň üçin edýärler. Şoň üçin bolup duran bir perwaýlyk iň götük zat, iň yaman zat, iň jenayet zat bir perwaýlyk. Daşy eden adam zat nemedel onça demeden adam da uças eden adam da iminna halkyň bir perwaýlygy. Ýa-da şo taýdak bolup duran adamdan bir perwaýlygy. Başga goşak zatym korrupsiýa. Ine häzir boldy şu zatlar, dogrymy? Näme üçin şu işleri yaptılar? Näme üçin şu işler nemediler, gozgalanak? Korrupsiýa näme üçin diýsem men 2018-de gesip ýören ýerimde meňem papam kakam düştü balnitsa. Ona men kstati prokuraturam üstünden düşürdüm balnitsa. Balnitsam özü Yegenmet diýen doktory var. Oblastnoy balnitsada. Şo Yegenmet haramzada bağışlan şo sözü. Ýöne men şo sözü aýtjak. Şo Yegenmet diýen haramzada we şol balnitsaň glavraçy men atamy öz atam, который работал şo balnitsada işler, şo balnitsada хирург bolan, зав хирургическим отделением, şolar jenayet işini edip men papamy şo balnitsa yetirmäni milisiýaň üstünden meni nemetdirip hüjüm etip milisiýany yetirmediler. Ne şunyalyk bir topar nemeli işler bolýar, hiç atymam bilen akşunyalyk bolup duran zatlar. Men atam şo balnitsada baran güni şo güni öldü. 3 sagatdan soň. Korrupsiýa ýene nämeden korrupsiýa? Ine şu Süleymany öldürdüler. Näme üçin en atasy şey dip bize çykyp aktivistlere ýa şo Soýunowyň kanalyna çykyp öz hak hukugyny talap edip otyr. Näme üçin hökümet özü şo iş açanak, bu jenayet işini höküman özleri açmaly, neme derňew geçirmeli, özem garaşsyz derňew geçirmeli. Jenayet eden adamları tapmalı. Şu adamlar wapşe hiç ýerde ýok. Dogrymy? Trenerim özüm ýok olan. Nirde şu trener? Näme üçin taplanaklar? Znaş o trenerim ýa gojadyp ýençip urdular. Innem çykyp planak hiç ýere ýa-da korkuzdular ýa ýene bir zat. Kim bilýär? Özüm de şu medisina tarapdan şu wagtlar, napример, biri elini kesip düşse de şu wagtda участковыйын çagyrýarlar, polisiýany çagyryp hemme nemeleri çykýarlar, akt et çykýarlar. Şu nemede diýalada Süleymanyň işinde bolsa bir zatam ýok, bir zatam gozgalanak. Bu näme nemesi? Alamaty. Ya tohumyň işi berdi, ya da tohumyň tanışlarynyň, garyndaşlarynyň ýene bir zatyň işi şu. Prosta tak bir iş gozgalanmandyrony prosta tak bolmaýar. Значит, tohumyň bir nemesi bar şördü. Boldy, sağ olsun. Sağ ol Çemenoýa. Menin söz nowatyny Adat Kaytbaew berjek. Adat söz.
eşitliğe mi? Eşitliğe? Men şu taýda menen bir iki sany belli etme isleýändim. Şu Türkmenin esasy, Türkmenin gelen şu wagtdaky ýagdaýyna bir üns bermek, üns çekmek isleýär. 2002-nji ýyldan bäri Russiýanyň merkezi telekanaly TNT bolanda Dom-2 diýip bir perdaça bardyr, bilýän bolsaňyz, gepleşik, telegepleşik. Şu taýda şu adamlar bir-birine gowk etýär, zat etýär, hemme adamlar şoňa aşyk bolanýar, şonu seretýär. Ýöne bizim Türkmenlerinden gelen ýagdaýy şunu ýaly da bilýäňizmi? Bir-birine bok atmak mesele gelende hemme adam seretýär. Bu monu nämet ýa? O aňyrkyny nämet ýa? Gepden galarmy zat diýipdi. Berde aňyrkynyň gepinden galarmy? Ýöne hakykatdan öz hak we hukuklaryny talap etmeye gelende bize näme? Ben gowy ýaşaýan. Soň köplönce başlarsanız 2 yekşembe daşary ýurda çykýaňyzda şu ýurtda özüňizçe modny zat görkezip özüňizçe sosial medialarda zatda hop goýaňyz da aýtjak bolýan. Türkmenlere değişdi esasen, milletimize değişdi. Näme üçin şuňaly adalatsızlıkları, hukuksuzlukları o taýda esasen Türkiýedeki Türkmenlere aýtjak bolýanymda. O Türklerin ozolka atasözlerini zatlaryny näme etdiňizden biz gorkmaýys, biz sadece gorksak Allah Taala'dan gorkýas diýip ne Allah Taala'dan gorkýanlygyňyzmy şuňaly? Bir adamy Hudaýa deň etdiňiz. Kiçi la deň etdiňiz. Berdimuhammedowyň da sesini eşitenden gorkýaňyz o. Häliki men özüni diýýänimden. Şolmasyn Türkmenliňiz. O Abdurariyev ildeşimiz yitende doğru men şu Türkmenlere bir tesir näme etdim de analiz etdim de esasy merkezi Türkmenistan'da olanlar hiçbirinden ses gelmedi. Men öz kanalımdan şu videoları zaten paylaştım. Hiçbirinden ses yok. Ene gördünüz mü? Büyün komşunuzu çaptı, erteyi öz başınıza gelip bilýändigini. Allah hemme zadı sirkulasyon edip yine özünü gaýtarýandyr. Bu mirank esasında. Indi bu hökümetin başında özünü çenden aşağı Superman Türkmen diyen haramzade Berdimuhammedow yüzlenmeyi isteýändi. Eğer sen şon ýaly yeni aýdyşmaýaly, sen şon ýaly Türkmen bolsaň, näme üçin dernewi işini sen prekrasny bilen hemme işde Türkmenistan'da issendik bir künjeýünde bir zat gopýan olsa sen polibom näme edip bilýän. Geçen yıl April'in 27'sinde Levap ve Mara vilayetinde olanda hakim günahkarladın sana duydurmanmış zaten. Yöne sen Go prezident olan olsan saat 5'te hemme vilayet hakimlerinden, ministerlerden daklad alýanda bizim vilayetimizde Asuda ya bir ministerlikte misal üçün sağlık ministerinde şunça adam büyün infeksiyonlu kesel oldu, şunça adam aradan çıktı deyip sen eğer normalne prezident olan olsan daklad alýanda. Senin havarın yok mu bu zatlardan? Böyle sen almayamışsın. Yöne prezident divanlığında ya olmasa Rusçasına aydığında prezidentski aparatta bu zatları bilirler. Sana ne getirip bilmediler mi? Men ne için diyen? Hem zadın kurgu şu yurdun baştonunda deyip. Ona değilsenim azalılığa Berdimuhammedow döröttü. İyi goğuca döröttü. Hemmemize mağzalık dörödük. Hadi birimizi kollamayız. Indi bu aramızda bağışlarsanız bir nämelerin liderleri vardı. Bir aktivistlerin liderleri, toporların liderleri ya opozisiyanın lideri diyen şeyler. Siz näme etdiňiz o? Siz hem halkı bölüp dursunuz. Süleyman meselesinde men esası köp adam bilen sadece hukuk goraja adam hukuklar gorayan edaralar değil. Köp opozisiýany bilen yazıp ýörler. Ýöne çıkıp ortalıkta reklam edip biz o taýy yazacak bu taýy sen ilki başta et ondan sonra çıktan aýt. Aýtana kafirin etmediğini bize Berdimuhammedow
Hosarları bilen Berdimuhammedowyň özü etdi. Sağ olun. Bağışlarsınız Zeynep Ursam. Nur Mehmet ağa, söz sizde. Inni umumi cemletek diyen. Men var 2 tane teklifim var. Mümkün bolsa. Katı gowalar ağam, söz sizde. Baş üstüne, minnettar. Birinciden ýani çykyş edemde de aýtdym, ýanky oktyabr aýyna bir dünýä çempionatyny velosiped boýunça Türkmenistana geçirjek bolýarlar. Şoň komitetine ýazyp boykot etmeli. Türkmenistana geçirmeli ýaly. Näme üçin diýseňiz, bu sportçy oglun ýok edildi. O da sportçy degişli komitet. Ine görýäňizmi, Belarusiýada bu waka bolanyna hokeýiň çempionatyny Belarusiýada geçirmeli etdiler. Bizim şonu talap edelim. Bular bir. İkinci, bu waka barada OBSE bir hat taýinlali. Hat taýinlamany men taýin, ýöne hemmägiden bir haýyş seçip bolýan, öz tekliplerini beriň. İstediňiz çemen ugradyň, çemen maňa berer. Men ondan jemleýici haty taýinlap OBSE goşurar ýalydyr. Näşe bir şu iki teklifim var mümkün bolsa. Şoň bilen ýa-ni oglanlar aşakda ýazyp durlar. Türkmenistanyny dinleýärsiýe, bu habar, hoş habar. Belki dinleýän köprek bolsun, belki Türk halkymyz oýanar. Ine şoň bilen men bu sorýan, ruhsat berseňiz men grupdan şäherden çykmana ruhsat beriň. Sağ olun. Dogma çapyrsaňyz ýa jemleýän bolsaňyz onda men taý. Yok, sizin işiniz bolsa aýrylyp bilersiňiz, çykyp bilersiňiz. Sağ olun, taňry alkasyn. Bize minni jemläliň sebäbi bir sagada geçdi. Şoň üçin ýuwuş jemleýici sözler alaly. Taňry alkasynam köp sağ olun. Bolýa sağ olun. Gassagly işiniz bolsa gidip bilersiňiz, sağ olun. Onda jemleýici sözü men gorkusuzdan başlajak. Gorkusuz bugün az görüldi. Gorkusuz özüň ýaly ýaş aktivistler, umuman ýaş aktivistler näme etmeli? Inha şu Türkmeniň geljegine kas edildi. Bu çağdan ýöne şeýle keype göre öldürilmegi, keyp üçin öldürilmegi diýil ýa muňa. Keyp üçin öldürilmegi. Biziň geljegimize urulan gaty uly zarba. Şu himmedatdan öňürti ýaşlary gyzyklandyrmaly. Biziň geljegimizi, Türkmeniň geljegini gyzyklandyrýan bir gaty uly wajyp mesele şu. Inni bir ýaş aktivist hökümünde özüň ýaly ýaşlar bilen hökmandy uratda pikir alýansyň bu meselelerde. Sen pikiriňe görä, mundan soň näme edilse gowy bolar. Şu zatlaryň öňüne geçmek üçin, şu diktatorlygyň zulmyny hayallatmak üçin, eger mümkün bolsa şu diktatorlygy, şoň täsirini doly aň düşünjeden aýyrmak üçin näme etmeli? Sen jemleýici garaýşyň pikiriň. Bu temada men käwratlara diýmek isleýän sebäbi men gaty köp kişi, yani köp tanışlama aýt geçen we köpsiniň aýtýanlary ay borla ay goýoly. Ay men öz zadymy gowy bilen, öz ýerimi gowy bilen, öz düşünjelerimi gowy bilen, men şu ýagdaýymy gowy. Şu düşünjelerle gitdiler. Onun aslında sebäbi şu, gorkýan diýilen okor. Korkmak gerek. Ses çıkar diýilende ýalňyş düşünýärler. Gidip de bir ýerde gyýrmaly diýip düşünýänler bar. Ses çıkarmak sen bir da etmek, gildin ýa-da görkezip tapagy ýok. Yani käwratlary biziň aýtýanlarymyz, käwratlar köp kişi ýalňyş düşünýärler. Yani iki şekilde düşünmem, bir şekilde näme diýse şu şekilde alýarlar. O şekilde olmaz. Ses çıkarmak, näme ses çıkarmak? Sesini çıkarmak gidip bir ýere gol bermek. Ses çıkarmak bir ýere ardaya almak. Ses çıkarmak bir zatlary doldurup bir ýerlere baş etmek ýa-da şuňa işler edip berenlere birazcık olsa da informasiýa kömek edebilirler. Informasiýa näme informasiýa? Meselem bir zat bolmy, biziň habarymyz ýokmy? O habarlary şu tanışlar bilen gowşururlar. Bizim şonu başga adamlara, vatandaşlarymyza, milletlerimize öwrediler. Yani habarlar bolurlar. Yani biziň habar bolmaýan adam olar habarlar bardyr. Yani bu rejimi näme bolacak diýsek, biziň ýaşlarymyzdan garaşlanan geljegi üçin.
Yani hareket etmeleri gerek. Näle hareket etmeli? Öz haklaryny gereklilerden talap etmeli. Näle şekilde? Öz konstitusiýalaryny okanlar şu konstitusiýada näle öz haklaryny talap etme şekilleri ýalan, näle edilmeli şekilde. Şonda o şekilde belgilendirip näçe ýörense ondan soň şundan jogap bermese dünýä hukuklaryna da baş goşup bererler. Ýa-da jogap alyp bolanok. Yani ol işçiler mesela Türkmenistan konsolosluğu mesela käbir işleri yerine turanokmy? Olar näçe üçin gurulur? Sen dünýä insan hukuklaryna arda alıp şu taýda işi ýetirmeýänler we şu taýda Türkmenistanly adamlar kynçylyk ýaşaýanlar hakynda arda alıp şo üstünde işlemelerini talap edebilirler mesela. Her hili ýollary bar. Ýöne biziň ýaşamyzda şu zatlary köpüne gaçýarlar. Düşünmekden gaçýarlar. Dinlemek arda olsun düşünmekden gaçýarlar. Ya o diýmek öle geljekde sen gapyň çaljak diýmek. Sen gapyň çalnanda şu zatlara taýin bolmaly. Şu zatları öňünden almaly. Öňüne geçmeli yani. Öňüne geçmeden ýere geç, sen gapyň çalma. Yani şu wagtça men aýtmak isleýänem jemgyýetçilerim şular. Minnettar gorkusuz. Köp sag bol garaşyň beýan edeniň üçin, şuňky gün efirmide gatnaşanyň üçin ýaşlan adamdan hakyky aktivist hökümünü ýasama aktivist, ýasama opozisiýada men şu ýerde pursatdan peýdalanyp şunun belläp geçmek isleýän ýasama opozisiýa, ýasama aktivist ýa-da rejim bilen birlikde iş edip, işleşip öz haram bähwidi üçin rejim kimin eline bolsa şoň eline bolsun men şundan peýda görsem bolýan diýip opozisiýa süreýän aktivist süreýänler şolaram ulanjak bolýar. Şolar ýalyky ýagdaýlary. Meselem halk İstanbullu köpçülüğü İstanbullu ayağa galanna şu parazitler, şu peýdakeşler rejimin hyzmatkarlary, şärikleri bile keyip çekişýänleri halkyň ruhuny gaçyrdy. Gije verip, provokasiýa verip, söz verip, never gakrman türkmen oglanlaryny ýaşap ýören ýurdundan göçürüp, Türkiýe'ye getirip, ýygyna durup bilmän şeýdip ýören provokatorlarmyzmy? Geplemäni bilenok, türkmençäni bilenok, türkmen dilini ýazmagy bilenok, geplemäni bilenok, bolýa bolaram hiç. Söz berdiňä, sözüňde dur da, näme üçin adamlara söz verip adamlary pida edýän? Şumu watansöýerlik, şumu aktivistlik, şumu siýasat, şumu opozisiýa. Ondan soň şu adamlar şu gün halkyň nähili reaksiýa berjegini bilen soň şehit Süleyman ýaly wakalarym öz bähwitlerine ulanjak bolýarlar. Haram bolsun size wara hemme da. Size türkmeniň hemme da haram. Indi men jemleýici sözlerden umuman jemleýici sözlerimize geçýäs. Rodaway, senem jemleýici sözüň aýt. Soň Haýtbaýewa berjek, soň Çemenöre bilen jemläliň. Rodaway söz sende. Çıkarılan ýerde. Men şu jemleýici sözüme geçmenke şu ýerde bir zat belläýin 2-3 tane ýene şahsy günden gün hedef alacak. O almamın sebebini de az açıklar verecek size adamlar. Sizem dinleyiciler, sizler de eşitersiniz. Men ýa-ni ýakynda numar 2-3-4 gün öňlükde ýene şol özüni belli bir nämede görkezip duran o bir dostumuz o özü şeýle o mende jurnalist diýip duran o men oňa ýene şu taýdan seslenýän o sen jurnalistem däl, o sen başga bir zadam däl. Sen umuman özüň suud etdiň, sen baryp ýatan Türkmenistan hökümeti, rejim parazyň iň bir ýalaka, iň bir rejime, iň bir rejimiň baryp ýatan düýbüniň hem düýp tekisine hyzmat eden adam bir sen oldun. Eger menin bu sözüm için sen meni mecnara nusuda berýän olsaň meni ver, ene men senin karşında. O men senin karşında. Näme üçin, näme sebäpden şunu demaýdyn. Men şunu geçen günkü çykyşynda dinlänimde näme diýär? Bolýar diýär adamlar diýär bizi diýär o Türkmenistan hökümeti bilen ara gatnaşygy bar. O Türkmenistan hökümetini işleýär diýip diýip adamlar bize pırçan atýar diýär de. O adamlar o işden olsa o siz bize
onda näme hormat koyjak dälmi? Biz işden olsak şol edarady, şollara da bize hormat koyjak dälmi diye. Şol jurnalist diyen. Sana hormat öbür dünyada koyar halk. Men günah değil. Sana hormatı öbür dünyada koyar halk. Mesela şahsen menin bilen eger näme çekeleşiň barsa men sana jogap berýän. Sen jurnalist diýene. O men sana jogap berýän. Onun yanında yine bir Murat Düşemev. O da näme diýär? Türkmenistan'da diýär. Şeýle işler Türkmenistan Milli Hopsuzlyk Gullugynyň edarasy diýär. Şeýle işler amal aşyp bilýän bolsa diýär. Onda da ol edarany başyňyza täze etmeli biz diýär. Murat Düşemev sana değişti. O edaranı al da götür. Meselen şahsından bahseden, tohum tiyicinden de götür öýüňde öz maşgalanda öz başyňa täze et. Sana başka bir açık sözüm var. Eğer erkeklik halinde menin bilen yüz yüze gelsen sana nerede näme kime näil başyňa täze etmesini aydarın. Bu bir. 2. Fransa bilen Velkartanada devletiniň bir oturan 2 sany akıl sumagy var. O özlerini haçan görsen näme tartışıp duran. Geçen nämede şu Süleyman Yegençigimizle bağlı olan bir nämede çıkka adamlar diye o Türkmenistan'da şu Yegençigimiz üçinde 2 mutluluk dımışlık ilan edilmeli. Nämemiş 2 mutluluk dımışlık protestomiş. Biz bunu komünizm zamanından beri biliriz. O protesto değil o. Ol protesto değil, ona saygı görkezmek, hormat koymak. Ölüsüne. Bitti gitti. Boldu mu 2 mutluluk dımmak bilen. Adamlar 30 yıldır megerem 28-29 yıllar dunk gelýär. Siz hele yine 2 mutluluk dımmakla reklam ediyorsunuz. Bir veli kapitanda oturan, elim diplomlu men Yokon Üniversitesi'nin tanımesi diyen, mezuniyeti diyen, senin diplomunu götür öýüňde hacethananda ulan. Hacethananda ulan. Sen prokuraturada işlen dövründe haramzadalık eden köpek dağ etraf prokuraturasında. Neçe adam bir günah haksız yere bastın sen? Kimden ne mi aldın, ne mi alıp bilmeni işten çıkıp kaçtın yurdun taşına sen. Bugünlük günde bağırına seyretseniz akıl satan ol ya. Ozalkı vice premier, Nevit Gazı oyunçarı, Halmura Söyünüf. Başını ömründe takıya giyen adam değildi şu. Bu yere geldi başını takıya giyip elinde kaseyle çay içiyor. Neymemiş Türkmençiliğe hormat koyatır. Edin oğurluklarınız, iyen pussubuculuklarınız, şol dövrde Türkmenin en şol diktatör rejiminin oturmasına ağaç ekip, şol ağacın düğüne mineral dökünüveren adamlar siller. Sillerin eden işinizin en acısını halk çek otuyor. Bir güne çağacık çekti gitti yandı. Bunun yani bir neçe çağacıklar öldü. Yine ben bu yerden seslenen, halka seslenen. Eğer siz özünüze ozaldan şu hükümetin içerisinde öz behbidine, öz eğelen vazifesini ulanan şahsiyetleri özünüze tavin görüyen olsanız, ey Türkmen halkı, yolunuza devam edin. Sizin başınıza gelende, öz başınıza gelen çareniz özünüz alıp çıkın ortalıktan. Eyvallah bitti. Sağ olun, Tanrı yalkasın. Benim bağır açacağım bul devlet. Sağ olun Rozovay. Azat Kayıtbayev, Demokratik Liberal Partiýanyň ýol başçysy. Jemleji sözüňi halk köpçülüğüne yetir, söz sende. Bugünkü güne bir kıynanç günde käbir eýindeşlerimize, käbir ildeşlerimize agzap geçesmi gelen akdyny ýöne Rozovay ildeşimiz dogry aýtdy. Ünisverýän da köp siýasat bir hakykatdan o Şweçya'da oturan nämenin aýdyşýaly bir tensatyn aýaly şu opozisiýa siýasaty eden döwrü başlarsanız birisinin çağası ölüpmişmi ya birinin zady ölüpmişmi nämelerden sözüň öýlen. Baş roly oýnayan adamyň karakterine görä bolýar siýasat. Eger siýasata sen ýanky aýdyşyň ýaly özüň satýanlary getirsen, siýasatyňam görnüşi, motivi şolar ýaly bolýar. Siýasatda köp adam agdykly etse, siýasat meýdançasynda köp adam agdykly etse, siýasatyňam görnüşi, formaty ýagşy bolýar, gowuluga tarap bolýar. Şoň üçin alternativa daşary ýurtda türkmeniň oppozisiýasynyň döremegini islemeýänleriniň sebäbi şol. Şoň üçin şolaň gorkýanyň sebäbi, düýp sebäbi şu. Birden gowy adamlar köpelse,
oppozisiyada aktivistin içinde hakın tarapynda bolanlar köpelse bizim pıssıp bujuruklarymyz hemme zat bilerdi. Olon ne tebigat bilen, ne Allah bilen, hiç bilen sazlaşygym yok, hiç sadym yok. Näletkerde bur topar. Bağışla. Sözümü cemleyin. Şu birinin çağısı ölüptür. Näle 2 minutlyk dımışlyk etseň zeminde. Näle судебный iş, судопроизводственный iş açılsa açak bolýarym. Bir ece kaka çağısını izine döndürmeye. Şola bir. Doğru. Belki bizim talabımız bilen ildeşlerimiz bir PR olup açık olan bir PR olup adalet hukuku islam günahlı adamları gözünü iş açıp gözünü atmasını bu kömür edip bilir bize. Yönü esas olun birinin durmuşu bilen oynaman hayiş. Tapavda kim olaysın? A topar olsun, B topar olsun. Sizin özlüğünüz ama bir orta ulu merkenin önüne çıktınız mı? Lider diydiniz özünüze, zat diydiniz mi? Birazcık ağzalılığı, siz bir koyun şunu. Men onu dinleyecek değil, men onun bilen bir näme-de hacet tam oturacak değil deyip sizin özünüze mi şunu etdiňize? Bar bolup bilişiniz mi şol? Yine bir sefer etdiň. Türkmenistan, atavatanımız Türkmenistan, siz yağlı şahsı bahviydi, gara bahviydi düşünen adamların değil. 5 milyon Türkmen milletinin devleti. O men sadece Türkmenistan'ın kendi yaşayan resmi devletimiz olan Türkmenistan diye. Ondan başka İran devletinde var, Afganistan'da var. Bütün dünyada 22 milyon var diye vaytyadı Niyazı. Hanış olur. Emmesi eyyamış şuyundan utanıyor Türkmen diliğine. Demirgazı Kare'yi al ettiniz Türkmenistan'ı. Sizin hem günahınız var. Siz hem şunun içinde açacak olan binyat ettiniz. Türkmen halkının şunki gelip düşen yağdayını opozisiyanın hem günahısı var. O ruhu taydan aklı yerinde olmadı. Karamzada Berdimuhamedov o belli adam. Türkmen milletini yok etme için dörtlen adam o. Yani siz birazcık bir toğa gelin, insana gelin o. Aytana ka vakti var ya özüne döşüne şeyde uğran Türkmen var ya. Öz Türkmen için kafirın etmediğini etti var ya. Indi bu gepleşi görüyorum çıkarlardan bok atmaya başlarsınız. Opozisiya liderlerine diyen men. Esasen. Mesele senin bilen men bilen senin alıp vermedin değil. Milletin bakıydı. Gelecekki neslimizin atavatanı. Geleceğimizi uğurladılar. Bizim geleceğimizi, bizim neslin geleceğini. Eyyem geleceğini uğurlayacak olyanıza siz. Ha ondan şol Türkmen halkının geleceğini uğurlap täzeden hem uğurlajak bolýanlar inni öz kanallarına gynansaňam erkinliğin Türkmenin gaýdy-usullygynyň boyun eğmeýän ruhunyň şehidi Süleymany öz bähbetleri üçin, öz reklamalar üçin ulanjak bolýar. Tragediya, şeýle-de komediya bilen edýänlerdi. Onda bağışlarsınız onda bular hükümete eğilecek olup onda müngler çağıdım bular Berdimuhamedov'dan ütkeş geri yok buların müngler çağıdım öldürürlerden reklama ederler. Sen edin hükümet ene çağıdım öldürüpmüş. Biz gelsek biz şunu zat ederiz deyip de. Men esasen iyi de bulara hemmedaty kurdular. Siz nämeseňiz şonu edin biz hükümeti öz döwletimizi hükümeti sistemamyzy kurduk. Bar oyna verin diýdiler. Anladım. Şutaydan yine sana demokratiya. Bağışlarsınız şutaydan emosional olsam hiç ildeşimin vaktinizi adına alıp oturmayın da kımmetli vaktini. Sadece şutaydan Türkmen milletine yüzlenmeyi isteyen ve Türkmenistanlıları. Beni ağzalık dörede aksir edin. Beni separatisti ve mabinat edip gördüler. Yerli hakimiyete köp hukukluluk vermeli diyende. Ben sadece şunu ildeşlere her bir ildeşimize aitmeyi isteyen. Siz
her zada tesir edip, analiz edip, siz saylamanı öğrenin. Hazır siz hemme liderin izinden ılgıyanız, yönü tam tersi olmalı. Liderler sizin izinizden ılgımalı. Goğu hilli bir demokrati cemiyetini dörötçek olsun, goğu hilli önüm ya alternativa. Türkmenistan çayında şu an alternativa yok. Biz hemme siyasetçiler, hatta men özümün, liçin men utanmayan, men vızkıçka, men şu gepten utanmayan. Menin kara nevisim vardır. Biri men açık olayanım şahsiyetime ettiği zaman menem emosyonalini gurulap bilyandır. Şu adamları siz bir tesvir edin, analiz edin. Kim neli açık olayanım gara bakvidi olduğunu belli etti ya. Guruluşundan hem belli etti ya. Siz saylanma öğrenin. Men her saparım ettiyen. Şu daşarı ortak opozisiyadan bir adamım hükümete getirmeli değil. Bular Niyaz bilen Berdimuhamedov'un bileliktek eden zadını bular eder. Milletin içinden çıkmalı. Siz çıkmalı. Siz özünüz lider. Türkmen milleti lider. Bize çopan gerek değil. Biz koyun değil. Bize dolandırır yağlı. Biz ya tekerlek değil. Rolün önünde zat eder yağlı. Ben bağışlarsınız iminsanlarla gurulayan yönü ne açı bir Süleyman ölmeli. Siz birazcık bir demokratik cemiyetini özünüz tesvir, analiz etmeyi öğrenince. Yine bir separat yani şu Berdimuhamedov Türkmen var ya özünü Türkmen diye. Türkmenistan'ın büyük Türkmeni. Kafir'in etmediğini size etti. Kafirler bize şeyle etmediler. Sovet dövründe. Bizi dinimizi alıp koydular doğru. Yönü qadağan etmediler. Hemmemizem elhamdülillah Müslüman diyez. Bu kafir Berdimuhamedov. Sizi inbersi Kur'an-ı Kerim okutma qadağan etti. Meçitte özünün portretlerini astırıp yöre. Şu mu bu Müslümanlığı? Bağışlarsınız ildeşler ben bugün birazcık insan haline diye yine bir sefer ötünç sorayandık. Bağışlarsınız öyle daha devam edip bilirsiniz. Kayıtpayıp. Sağ ol Adat Kayıtpayıp. Çemenöre uyamız Türkmeni Birleşik Hareketi'nin baş tutany bugünkü zulma uçrayan Türkmen çağaları ve geleceğimiz adlı gün efirmizin cemleyici ahirki sözünü Çemen uyamıza veriyen. Şunun bilen hem şu günkü gün efirmizi cemleyez. İşi çıkan son gün efirimizden çıkan Oğulku baş ilçemiz, yaşlıyımız Nur Muhammed Ağa Tanrıyalkasın ondan naşarın bayri habarçıyımız, garajdan aktivistimiz Rozvay, Adat Kayıtpayıp, korkusuz size Tanrıyalkasın şeylede Çemen uyam size Tanrıyalkasın bir ideyanı başladan kurumaçılığı yolu oyun özünüz şu günkü efirin şoň üçin hemmeňize Tanrıyalkasın toyuňuzda olsun. Allah'can gediyen çıkışlarını bilen, ýaşy niyetlerini bilen, bilelikde dörödýän palajitini energiýaňyz bilen magnit meýdançasy, magnit polya diýilýär. Şoň bilen Türkmene gatty uly bir itergi berersiňiz, ýüregine suw sepersiňiz, ruhuny gallarasyňyz diýip umyt edýän. Sağ olsun. Men şu yerde bir zat aýtgan şaktym. Birazrak käbir zatlar biz artykmaça aýtdyk. Biz şu wagt Süleyman hakda gepläp otyrdyk. Dabaýty ýöne şu temadan nemedeli. Çaklanaly, gaty görme. Başga şu yerde goşşak zatym men diýjemleýji sözlem men. Korkusuz bilen ýaşlyň aýdan sözlerini goşulýan. Şol ýaşlyň aýtyp geçen nemeleri federasiýalary, tenis federasiýasy we velosport ýa adymna daşwat. Şo federasiýalary hökman ýazyn, şo garaşsyzlyk gününe nemeni geçirjek bolýarlar olar şol sport nemeleri. Men hökman öz gruppamny
Facebook'ta koyarın adreslerini, zatlarını. Öňem koyupdum Türkmenýa bizim ýaýymsyda nemede YouTube'da ýöne bizim kanalymyzy Watan şo jurnalist sebäpli Watan kanaly bizim üstümize hüjüm edip hazırlıkça yaptırıldy. Bizim kanalymyz şoň üçin şo maglumatlar gitdi. Ýene täzeden Facebook'ta koyaryn. Başga ýene bir aýtjak zatym, ýene de bir 3 talabymyz bar. Hökümetden. Indi men Berdimuhamedov diktatorlara, zatlara men yüzlenjek däl. Olar biz için wapşe yok. Näme üçin diýse, bular marionetka, Jadan bilen Hramowyň marionetkalary. Näçe ýazak yüzlendik, näçe ýazak neme çağırış etdik. Hiç sadada dinlänagan nemeden gaýtam şu jurnalist ýalyk nemeleri çağırýar, ýene bir zatlary üstümize hüjüm etdirýär. Şo milli heleler nemen mankurtlar üstümize mahkemany çözdürýär. Neme de oturmyor. Halkın sesine vapşe dinlänak bular. Şoň üçin indi men diktatora vapşe birem yüzlenjekde. Diktator men üçin yok. Marionetka. Birinji talabymyz hökümetden açyk derňew geçirmek. Garaşsyz derňew. İkinci iş açmak. Şo jenayet işi açmak. Üçüncü maşgalasyny Süleymanyň maşgalasyna kömek etmek psikologik tarabyndan we pul tarabyndan we başga da finansawy näme başga taraplaryndan kömek gerek bolsa. Indi ýene goşjak zatym sport, ýaşanýalyk ýerlerden iwapşe hemme ýerden korrupsiýany aýyrmaly. Halkyň özüm indi para diýen zady bermezlik etmeli. Bermeli der wapşe para diýen zat, wzatka diýen zady bermem. Gaýtam öz hak hukugyňyzy talap edin. Zaýewleniýe ýazyň. Siz özüňiz näme etip bilýäňiz? Men şo Türkmenistana baramna 2017-18-de men adam nemelere pul vermedim. Men öz talaplarymı etdim, zaýewleniýe ýazdym. Adalaty yetdim. 1 ýyl ýaşsa da men şonu yetdim şu adalaty. Pul bermän, zat bermän. Bir köpül men bermän. Şoň üçin özümiz öwretmäli şu korrupsiýany girizmäge nemelere. Son aýtjak zatym, biz politsiýa kılıçoğluları hakda her wagt ýadymyzdan çykarýas. Düýnüňelikde Peýgamber Allah berdi düşdi. Nirde şo? Halan şol adam yok. Biz bilamiz ak nirde digini. On maşgalasy daşy on bilen duşy bilen bilenak. Bilamiz ak däde türmede dogry basyldy. Aýtjak zatym, şol adam hakda maglumat yok. Omurzak Omarguliyev nirde? Şol oglanjygam yok. Süleyman öldü. Yine biri öldü. Siz näme garaşýaňyz? Sankt-Peterburgdan bir näçe student alyp gidildi we türmäge basyldy. Näme üçin siz soramýaňyz şo zatlary halk? Belarusdaky bolup duran aksiýalarda 6 sanak studentimiz, 6 mı 5 mi ýadymda daşyp. Studentimiz tutuldy, olaram deport etdiler. 2 aýyň içinde deport etdiler. Näme üçin şonu siz ýadymyza düşüreňizak, näme üçin talap edeňizak halk? Men sizden birazrak özüme narazy. Siz bize kömek etmeň ornuna karşısına siz gaýtan bize hüjüm edýäňiz. Möhemaň sözüne, gepine, zatyny girip, her hilmatçylaň sözlerini girip bize hüjüm edýäňiz. Edip oturan adamy ruhdan gaçyrýaňyz. Osaň ýene soraýaňyz, näme üçin siz işsat edeňizak, näme üçin neme edeňizak? Siz üstümize hüjüm etseniz biz näme üçin etmeli siz üçin? Bir zatlar. Bizim näme borcumuz barmy siz üçin etmäge zatlary? Biz özümüz üçin edýäs, biz watanymyz üçin edýäs. Mena diňe aýallar çağılar. Ne şular üçin edýän. Ýöne erkek diýen nemani men göremak şu wagt türkmenlerde. Erkekler diňe bize saçyn kesip, ýene bir zadyň açyk, ýene bir zadyň bir zat. Başga zat men göremak. Halkdan men birazak narazy. Çisti özüm. Özüňiz herkete başlamasaňyz, siz ne zaslуживаете işsady. Siz özüňiz diktator getiren, siz özüňiz korrupsiýany başlan. Bermän puly, öwretmän o zatlary. Taňry ýalkasyn. Minnettar çemen uyam. Edil Aýdyşyň aty dogry şol. Mukaddes kitabymyz Gurhanda da aýdylýar. Siz näme laýyk, münasip bolsaňyz, şonu alarsyňyz diýip, hakykatdan hem watandaşlar, illeşler, doganlar gaty görmäň. Näme münasip bolsaň, şonu alýan durmuşda pälinden tapýar diýär türkmenler gadymy sözü. Oňam häzirki döwürdäki
görünüşi bumerang ýagny gaýdyp gelýär özüňize. Şoň üçin hakykatdanam näme münasip bolsaňyz durmuşda şonu alarsyňyz. Adalata, hakykata, eşiretli geljege, ar-namysa, abraya münasip boljak bolun. Şoňa laýyk boljak bolun. Gayrat ediň, niyetiňizi düzüp ediň. Garyňyza galyň. Gyýdyňyza galyň. Gereksiz etenden soň giç bolar. Galandan özüňiz bilýäňiz. Tökmede massalar, şyltaga massalar, adamam satsalar, ondan bundan pul alıp, opozisiya döretmejek bolup, aktivist hareketini döretmejek bolup, her hiletsinler. Şonda da biz görüşümüze dowam ederiz. İlmin bähwitli işlerimize dowam ederiz. Elektron ministri diýe siz dawa etmäne çykdyňyzmy efire diýe. Inhada niyete göre bolýar. Sen haýsy penjereden seredýän bolsaň, şol real görnýär. Ol sen nemäňe bagly. Awa çemenýär. Şoň şerde ine şu elektron ministrligi diýen, kstati hemme ýerde goşulyp, hemme ýerde şyltag atyp ýa-ni bir zat edip çok beýdip çok. Şoň üçin elektron ministrligi başta özüni nirden gelendigini aýtsyn maňa. Mahkamaň işärimi o neme psevdo jurnalistin işgärimi ýa nämesi näme üçin diýse men YouTube'daky kommentariýalary we kommentariýa goýanlary seredýär. Şo elektron ministrligi kakrasy hemme ýerde hökman beýdip çok bolýar. Aktivistlerim nemelerim. Tak što bärde men hayran dälmiň bäri gelip şeýtnemedeni. O da ol inne şo elektron minister diýip olam şor elektron hökümet diýenlere nemeden bolýar da kesek daşdyňyp olam şo tarapdan hamala özüniň kimdigini bildirmejek bolup şeýdip at ulanan bolýar. Fake hasabyna kimdigini bilip otyrnýar bolýar. Her kim öz betpälinden tapýar. Yamanlyk edenem, ýagşylyk edenem, hökman gaýtarysyn alýar. Hasapsız hiç zat ýok şu durmuşda. Şoň üçin ýagşylyk etseňizem ýagşylyk gaýtargysyny, yamanlyk etseňizem yamanlyk gaýtargysyny alarsyňyz. Süleyman ýaly nehak dökülen ganlar, öldürülen janlar, şu soňky diktatorlar Niýazow döwründe, Haramdağ döwründe, Stalin döwründe, ondan öňkü soňky döwürlerde türkmeniň ruhu galmasyn, türkmen garaşsyz bolmasyn, türkmen öz başdak bolmasyn, türkmen boynuny kellesini eýip kessin, türkmen boyun egsin diýip edilýär şu jenaýatlar. Şu jenaýatlaryň hemmesiniň hem düýp sebäbi şol. Şoň üçin Süleyman erkinliğin, garaşsyzlygyň şehidi, türkmeniň boyun eýmedliginiň şehidi. Ne diýip bolsa, täze döwürde Türkmenistanyň bütün esasy meydançalaryna Süleyman we Süleyman ýalyň heykellerini goýmaly kitaplarda şunça gorkoklara, biperwaýlyklara, tökmetçilere, yallaklara garamazdan Süleyman ýaly biri çıkıp bir ýaşazyk çağa çıkıp türkmeniň boyun eýmeýänligini zalyma görkezdi, öljüğünü bilse de şonu görkezdi. Näme üçin? Umid etdi. Belki siz oýanarsyňyz. Belki siziň biperwaýlygyňyz gutarar diýip şo umid bilen etdi, şonu özüni pida etdi Süleyman. Olar ýalaky görüşüp bilýän, ýeňiş gazanyp bilýän adam aňyrsynam soňunam seljerip bilýändir. Şonuň ýadyňyzdan çykarmaň. Süleyman siziň biziň çağalamyzyň geljegi üçin, Türkmenistanyň ýaşy geljegi üçin, Türkmen boyun eýmeýär, inha boyun egen ok Türkmen, janyndan geçýär ýöne Türkmen boyun egen ok, haramzada zalyma diýip özüni pida edip size görkezdi, subut etdi. Şoň üçin mehriban doganlar, eri dilleşler, zalyma, haramlara, ogrulara,
töhmetçilere, manipulatorlara, adam satýanlara boyun eňmen, özüňizi aldatmaň. Süleyman ýaly şehitleriň hatyryna. Şoň üçin yatan yeri cennetden bolsun. İmany hemra bolsun. Süleyman ýaly bütün nähak dökülen ganynyň, nähak öldürülen, şehit etilen siyasi tutsaglar, cemiyetçilik tutsaglar hiç tapawdy ýok. Şu Niýazow we Haramda rejimlerine we ondan öňkü rejimlerde şehit edilen Türkmeniň milli bähwidi galkynmasyn diýip şehit edilen, öldürülen bütün şehitlerimiň jaý cennetden bolsun. Yatan yerleri ýagty bolsun. Yatan yerli nur bilen dolsun. Mehriban doganlar, Türkmenim kanalyna bugünkü göni efirimizi şuň bilen tamamlaýas. Gatnaşan söhbetdeşlerimize, eginleşlerimize, sirdaşlarymyza, gardaşlarymyza, tomoşaçylarymyza, tesirçilerimize hemmesine ullukan Taňry ýalkasyn, Süleymanyň maşgalasyna sabır, biz elimizden gelen gollaw bermäge dowam ederiz. Türkmeniň ruhunyň galkynmagy üçin, Türkmeniň boyun eňmeýänligini diňe bir haramdagy däl, haramdagyň nemesini göterýänlere däl, ýal ýaglaryna däl, bütün dünýä adamzat taryhyna Türkmeniň boyun eňmeýänligini subut eder. Ha, siz beýperwarlyga dowam edin, köpçülik. Hiç wagt taryhy köpçülik ýazanok, sürü ýazanok. Şoň üçin siz beýperwarlyga dowam edin. TikTok'larda gezin, Instagram'larda gezin. Bir yerde bir tökmetçilik bağ bolsa, haramçylyk bağ bolsa gidin, çapak çalın, heşelle kakın, begenin, tesvir ýazyn, her hili görüpçilik edip görün. Ýöne. Yeňilmeýän ýeketek güýç bar. Olam Allahyň güýçi. Allah da hemişe hakykatyň tarapyndan bolany gollaýanlar. Ýalňyşdyrýan nädir? Hakykatyň tarapyndan bolany. Hakykatyň tarapyndan bolmaýanlar ýalňyşýanlar. Şoň üçin inha şu ekranlara seredýän illeşler, mehriman doganlar, seredin. Dogry bolmaýan, hakykatyň tarapyndan bolmaýan adamlar hemişe şu ekrandan ýalňyşyp oturan. Hemme tarapdan. Allah şolary büdürediýär. Edil Süleymanyň öň Türkmeni duýduruş beren, büdüren Türkmeniň atyýaly. Birinji garşylygy biziň atymyz görkezdi, diktatorlyga. İkinci garşylygym Süleyman görkezdi. Üçüncüni kim görkezer? Onam Allah bilýär. Ýöne şu ýagşylykda siziň hem paýyňyz bolsun isleýär. Siziň hem goşandygyňyz bolsun isleýär. Geljek hemmämizinki. Bu geljek düzeltmek hemmämiziň elimizde. Gelin bilelikde goşalyň. Köp sag bolun. Sesini çıkar halk. Köp sag bolun mehriban doganlar. Eginleşler, sizem sag bolun efirimize gatnaşanyňyz üçin. Şuňky efirimizi şu taýda tamamlaýas. Tesvirçilerimize de köp sag bolsun aýdýas. Türkmenistanyň şunça kynçylyklara garamazdan bizi ýydarlap, tomaşa edip, biziň gepleşiklerimizi, biziň pikirlerimizi, pikir alşyklarymyzy tutuş ile yetirip duran Türkmenistanyň senäki edermen gerçek goççygitlere, gelin gyzlamyza hemmesine köp sag bolsun, Taňry ýalkasyn. Oňdaşyndan şu Türkmeniň ýagty geljegi üçin edilýän işleri Türkmen Tehrada, Eýranda, Owganistanda we dünýäň beýleki ýerlerine ýaýratyp beren doganlarymyza, illeşlerimize de şu ýerde Taňry ýalkasyna aýdýar. Şehitlerimizi dowa dilerleri bilen ýatlaýar. İmany hemra bolsun. Köp sag bolun. Söhbetdeşler. Taňry ýalkasyn sag bolsun. Kuwat bersin hemmemize de. Sag bolun. Sağ olun, sağ olun.